إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله تعالى بون كدار ثمدم Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömür beyanından 6 tane yer dedik. Gelip yeten yermidem 5. yeri. El-mevdu el-hamis. 5. bilen nemen bilmeliye kıssatul hicra. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine ashabların hicret etti. Şu kıssada ve fiha minel fevaid nailek peydalar var diye vel ibar ve giden avratlar var peydalanıp bilyen adam için ve avratlanıp bilecek adamlar için. Yani nama ma la ya'rifuhu aktharu men qara'aha. Yani nama oqanlarının köpüsü o peydaları o avratlar alıp başarmadı. Şonun için tayyadan bizim ünsümüz çekip nama yekece bir yerini veriyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretinden. Olam diye nama velakin muraduna al'an mes'aletun min mesailiha. Yani bizim nama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hicretinden umumi hicret barada gurulamak değerlenim diye nama hicretin içinde bolup geçen meselelerden yekece bir meseleni aralacak bolýar. Ve hiye inşallah nama gurulacak meselemiz näme diye peydalanacak, avrat alacak meselemiz näme diye. Ve hiye enne min ashabi Rasul sallallahu aleyhi ve sellem men lem yuhacir min gayri şekkin fi'd din ve tezini dinil müşrikin. Allah Teala näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hicret buyruğunu farz edenle Müslümanlar näçe topar boldy? 3 topar boldy. Bir topar nämetdi hicret etmene ýagdaýy boldy, hicret etdi. Olara kim diýildi? Muhacir diýildi. Bir toparam hicret etjek boldy, ýöne hicrede ýagdaýy tapmady. Ya ýol bilmedi, ya pul harajaty bolmady, ya da näme ejid bolan soň müşrikleriň elinden näme sypy bilmedi. Dogry dämi? Birinji topar näme muhacirler iň uly amal gadanan, iň uly sowap gadanandyr. İkinciler kim? İkincilerim niyetlerine göre sowap aldylar we hicret etmenlikler üçin Allah olara günah yazmady. Näme üçin? Sebäpden olar hile tapmadylar çykmana. Ýol bilen akdylar, harajat ýokdylar. Ýol bilen harajat tapanam näme? Gully ya ayal maşgylady ya çağa näme? Öz başlaryna çykyp bilmediler, ya çykaýjagyna müşrikler goý bermedi. Üçüncü topar kim boldy? Hicret edeyin ise hicret edebilýärdiler. Şunmy? Yol harajatlar ammady, hilefemmady, hiç kimden gorkan okdylar. Ýöne näme üçin hicret etmediler? Ýurtlaryny aýyrlaslar gelmediler. Dogan garyndaşlarynyň bölnesler gelmediler. Sewda satyklary bar, taşlaslar gelmedi. Ekinlikin mal garasy bar da näme? Şo zatlardan aýyrlaslar gelmediler. Ana şu üçüncü topar barada gurrun etýär. Şu üçüncü toparam näme etdi? Birinji musulman kafir uruşunda Bedir sewuşunda näme? İsteseňiz hem gidersiňiz, islemeseňiz hem gidersiňiz diýip müşrikler näme öz hatarlaryna şolar alyp geldiler. Şunumy? Şeýdi we näme etdiler? Öz ygtyýarlary bilen ilkä müşrikleriň arasynda galdylar. We soňra näme bir ygtyýaram näme müşrikler bilen kim öz musulman doganlarynyň Rasulullah'yň garşysyna näme uruşa gaýtdylar. Galanlaryny erkine galdylar, dogry dämi? Ýöne uruşa gaýdanlaryny erk bermediler. İsteseňiz hem gidersiňiz, islemeseňiz hem giderdiler. Şo taýda näme käbir öllü bolan. Şo uruşda da näme müşriklerin tarapyndan öllü. Kimleň elinden öllü? Öz musulmanlarynyň elinden öllü. Onam näme jihada baran sahabalar planam ölüpdir diýen gurrumuny eşitdenle gynandylar. Şunumy? Öz doganlamy öldürip durýar diýen Allah Teala ayet indirip näme olary öldüreniňe de gynanmady diýdi. Şunumy? We kıyamatda olar azabam çekerler diýdi. Näme üçin? Sen özlerini şoňa iteren özleri. Şunumy? Şoňa iteren özleri boldy. Näme üçin müşrikiň içinde galdylar? Ýa-da musulman näme etmeli? Özüni kafirden näme tapawutlandyrmaly? Şoň üçin Şeyh Muhammed ibn Abdullah rahimahullah bize diýjek bolýanlar näme? Musulman kafir hiç gaçan näme öz erkine garşy ýaşap bilmeýär. Şunumy? Näçe mümkinçilik tapsa musulman özüni kafirden näme tapawutlandyrmaly? Şoň üçin birden öz erk ygtyýaryna galaýsaňa malyň üçin, sewdaň üçin, dogan garnaşyň üçin musulmanyň eline ölseňem sen ýene näme kıyamatda näme ejir çeken. Bu dünýäde näme ölýän müşrikiň hataryna we kıyamatda da näme eden günahyna wara näme etýän
azap çekýän. Ýöne näme şutada üns çekmeli adamyz? Şolaň Mekke'de galmaklığına sebäp bolan zat näme diýdik? Peýgamberiň dininden dänenleri boldymy ýa müşrikleriň dinine alynanlary boldymy? Ýok. Peýgamberiň dininden dänip galan bolsalar ýa müşrikleriň dinine özlerini alladyp näme käbir zatlaryny kabul eden bolsalar olara kim? Ashablar hey dogonlarymyzy öldürdik diýip gynanardylarmy? Ýa ýa-da dogonlar o kafir bolýardy. Ýöne olaň Mekke'de galmaklyklaryna sebäp näme? Peýgamberiň dinine şeklenler däldi. %100 peýgamberiň näme? Peýgambere iman etdiler. %100 İslamda saýarlar özlerini. Ve %100 müşrikin dininin batıllygyny bilýärler, onu allanmadylar. Ýöne galan zat sebäbi nämedi? Diňe maly, mülkü, dünýäsi dogan garnaşydy. Öderkine galdy dämi? Öderkine galdy. Ödüni musulmandan kafirden tapawutlanmaklyga mümkinçilik döredi. Onu etmedimi? Kafirin hataryna öldürülmi? Musulmany günahı ýok. Şu adam näme köpülen mujahidlen garşysyna näme atylýan töhmetçi. Owganna zatda musulmany öldürýärler diye. Ya Çeçenler öz musulmanyny öldürýärler diye açyklanaklar. Owganna näme ors baranda musulmanlar bir gyra aýrylmady. Şimal tarapy näme etdi? Näme musulmanyň tarapyna goşulyp bilýärke goşulma näme etdiler? Öz owalaryny ekinlikini taşlaslar gelme näme etdiler? Kommunist orsun hataryna galylar. Innime näme etmel bir kısanak dünýäsi üçin näme dine ama dünyasından geçibilmän näme musulmandan tarabına geçmänini musulman mady kapirin garsynda uruş etmelärmen. Olary men öldürmeli bolýan ýokman. Öldürsegem näme bizi günahkardar ýene şolaň öýde günahkar näme üçin kapirdan faýlanman üçin. Çeçennede näme etdi musulmanlar? Jihad etdiler däme? Bir topara sıyırılmadı musulmanlar. Sıyırılmadygan näme etdi? Malym diýen bol, öýüm öwdarym diýen bol näme etdi? İstemese kafirin hataryna goşulyp näme etdi? Öz musulman doganlarynyň garşyna çykmaly bol. Indi biz näme etmeli şolary? Näme etmeli bol? Öldürmeli bolýar. Öldürsegem biz günahkardam ýok, özler ölün üçin günahkar bolýar. Şoň üçin näme Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretini öwrenemizde näme etmeli? Üns vermeli şu zat. Köp adam näme şu zat bilen sebäpden Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah döwründe näme käwir owalan garşyna jihad eden ve içinde tawhid diýenlerim ölün. Şonna käbir şübhä düşýär. Näme üçin şübhä düşýär? Musulman öldür ýa-sa bizi olaň içinden näme hakyky sen da'watyny kabul edenmi? Tawhide gelenmi? Şirkden gaýdanmy? Şirkin batyllygyny bilýänmi? Olar nädip öldürülýänler? Şonna näme etýär? O hicretin kıssasyny alın diye Bedir'de käbir sahabalar öldürülmedimi diye. Öldürüldü. Näme üçin öldürüldü? Hicret edibilýärke kafirin tarapyndan geldi dämi? Tawhide şeki bardymy şu sahabalar? Şeki ýokdy. Müşrikleriň dininiň batyllygyna şeki bardymy? Batyllygyna şeki ýokdy. Şoň üçin näme? Men lem yuhajir min gayri şekkin fid din. Yani hicret etmesizligine dine şek düşenligi sebäp bolmady diye. Ew tezyin dinil müşrikin ya da müşriklerin dininiň näme zinetine allanmady diye. Şunuňmy? Emma on galmaklaryna sebäp bolan näme diye? Walakin mahabbetun lil ahli wal mal wal watan. Yani Mekkeliler arasynda galmaklaryna sebäp bolan näme? Näme malından aýrybilmediğim, näme maşgalasından watanından aýrybilmedi. Diňe şu saklatdy. Emma %100 musulman, ödem sahaba-dy. Şirkin hem näme hemmesiniň batyllygyny bilýärdi. Şonna da musulmanlar şolary öldürenni Allah näme diýdi? Gynanmaň diýdi. Olar entägem näme edip bilýärkäler hicret etmänlikler üçin ahiretde de näme derler diýdi? Azap çekerler diýdi. Şoň üçin näme Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah gapdanny Peýgamberiň da'watyny ýaratmaklyk üçin, müşrikleriň dinini aýyrmaklyk üçin jihada giden adamdan käbir saklanan, düşündiňmi? Ol müşrik kowmyň içinde tawhid diýenler bar. Olonqa batyllyany wa diýenler şu kıssany getiren, düşündiňmi? Seret gel kıssa gaýdalýan, hicrete gaýdalýan. Saklandylarmy sahabalar? Saklanmadylar. Şoň üçin hicret etmäne ýagdaýy bolmam, etmedim malyny, malını söýüp, watanyny söýüp, garnaşyny söýüp, we şolaň tarapynda durdumy, bize şonu öldürmeklik wajib bolýar. Şunu. Näme diýe? Walakin muraduna al-an mes'alatun min masailiha. We bilen şu näme Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň hicretini okumaklygymyzdan maksadymyz umumy hicret näme? Umumy hicretin peýdalary, awratlar o dälläni ýekece bir misalyny okajak bolýar. We hiye enne min ashabi Rasul sallallahu aleyhi ve sellem men lem yuhajir. Peýgamberin ashablarynyň içine hicret etmediklerim bady. Üç topara böldüler.
Näme indi şoň 3-nji topory näme üçin galdy? Dinine şeklenen üçin galdym peýgamberin. Ha? Min gayri şekkin fi din. Yo, dinine şeki ýokdy. %100 Rasulullah'ın dini we öz näme kabul eden İslam dininiň hakdygyna şek şübhesi ýokdy. Ýa-da müşrikler käbir butparastçylygyna, müşrikçiligine allanýarlarmy? Ve tezinu dinil müşrikin. Yok, müşrikler dininin näme käbir zinetli urunlaryna da allanmadylar. Ya, müşrikler on näme öz dinlerini da salmandylar. %100 siz müşrik etýän adyňyzdan batyllyadlar. Onu olan o taýda galmana sebäp bolan zat näme? Walakin, ýöne olan näme jogabyny aýtýar. Hicret etmän garanlaryna sebäp bolan zat mahabbatun lil ahl. Näme? Musulman bolmady garnaşlaryndan aýrylyp bilmediler diýär. Wal mal, mallaryndan aýrylyp bilmediler diýär. Wal watan, watanlaryndan aýrylyp bilmediler diýär. Falamma kharaju ila Bedrin, soňra näme etdi? Birinji İslam jeňi başlady, olam näme? Bedr jeňi. Şonda müşrikler näme etdiler? Kharaju ma'al müşrikin. Müşrikler bilen bile çykmaly boldular, düşündiňmi? Karihin. İsläp çykdylarmy urşa musulmanlaryň garsynda? Ýok, islemediler. Ýöne müşrikler näme? İslemeden çıkarsın, zorlap alıp gittiler yanlar bilen. Faqutila ba'duhum bir-rami, kâbirem näme atılıp öldürülü şu kafir tarapyndan. Ve rami atanam kimdi onu? Musulman. Şu atyan adamsynyň musulmanlygyny bildimi? La ya'rifu, bilmedi. Düşündiňmi? Ýöne felemma sami'a as-sahaba anna min al-qatla fulanan shaqqa alayhim diye. Ýöne soň jeng oturdy, musulmanlaryň öldür, bir-gara kafirlaryň öldür, bir-gara aýyrlansaň sahabalar eşitdiler. Kafirler tarapdan öldürülenden içinde näme? Qatalna ihwanana. Dogonlamyzam baraken, dogonlamyzam öldürüp dursyp gynandylar. Şonda näme etýär? Fa anzalallahu taala. Allah taala Nisa surasının näme 97'den näme 100-nji aýatyny eşen näme aýat indir. Näme? Innellezina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Şol kafirlaryň tarapyndan näme malyndan, ählinden, garnaşynyň aýrylyp bilmän gelen näme musulmanlary, musulmanyň eline ölenne perişan olan janyny aldy diýär. Janyny alanda näme? Olar zalimi enfusihim, özlerine zulm edipdiler diýär. Şunu özleriniň ölmeklerine özleri sebäp boldy diýär. Siz olar näme öldüreniňizden näme gynanmaň diýär. Şu aýaty başyndan okalyň mı? Hı? Şu aşağı terepdiýän onu ýok ýala kontrol var. 77'ň 97-nji aýatdan misem? Hı? Böyle görebilirsin. نعم إلا المستضعفين من إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم أصحابlar näme etdi? Gynandylardan wagt dogonundan bir kisana ölüpdir diýip. Şonu Allah Taala gynanmaň diýär. Olaň ne perişteler janyny alanyny şolar bilen sonra jogap etişdi diýär perişteler. Näme diýdi diýär perişteler? İnnellezine tewaffahumul malaikatu. Olaň perişteler janyny alanyny diýär perişteler ne? Olar näme diýär? Zalimi enfusihim, özlerine zulm edipdiler diýär. Erkigtiyarlaryň müşriklerin arasynda galylar. Şeydibem olan näme zorluk esasında geldimi? Şolaň musulmanyň garşysynda musulman bolup uruşmaklygyny birinji sebäp kimdi? Özleri. Olam nädip özleriniň ölmekligine sebäp boldylar? Hicret etmesizligine sebäpsiz. Düşündiňmi? Şoň üçin olar näme? Zalimi enfusihim diýär. Olar özlerine zulm etdiler diýär. Qalu fima kuntum. Perişler inne olardan sonra. Fima kuntum. Eyne kuntum. Nädip siz musulman bolup musulmanyň eline öldüňiz diýär. Sen musulman bolup kafir öldürmellämi diýär. Ya da sen musulman bolsaň kafirin eline ölmellämi zalim diýär. Näme üçin sen musulmanyň garşysyna çykyp öz dogonyň elinden ölmekligine özüň sebäp boldyň diýär. Fima qalu jogap berdiler diýär. Kunna mustadafina fil ard. Näme ejiz bolduk. Erkimide çykmadyk. Bir de zorlap çykardylar diýär. Tabi zorlap nereden çıkardılar? Musulmanların arasından alıp kayıttılar mı ya kafirlerin arasından? Kafirlerin arasından. Galanda da sen zorluk aslında kaldın. Ya zorluk aslında kalmadın. Malın üçün, vatanın üçün kaldın. Özün onunla näme? Sebep bolsun, eline düşüpsün. Näme diye? Qalu kunna mustad'ifin. Biz näme? Yarhamkallah, eciz bolduk. Ha? Erkimide näme? Jengden galy bilmedik.
Näme köz zorla vakitler diýenne. Inne bulan bahanasyny kabul etdim perişler. Kabul etmediler. Näme diye? Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Allah'ın yerisinde näme darlyk etdimi giň dälmi diye. Edebilýän halyňyzda pursat baka näme üçin etmediňiz diye. Şunu. O uzur däl sizden. Men şu wagt kapyrlaň arasynda näme üçin ölgelliňiz onu soram. Asly şolaň arasynda nädip düşdiňiz diye. Hicret etmediler. Näme üçin? Malyny aýyrlasy gelmedi. Şoň üçin näme diye? Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Allah'ın yerisinde darlyk etdimi giň dälmi? Giň dana musulman şäherde öde diye. Bar musulman hicret etdi diye. Näme üçin gitmediňiz diye. Şoň üçin Allah Taala iýdinden näme diye? Fa ulaika ma'wahum cehennem. Olaň barjak ýerem cehennemdir diye. Düşündiňmi? Wa sa'at masira we olaň barjak ýer erwet boldy diye. Düşündiňmi? Mene cehennem diýsek näme? Ömürlük däl. Şo günahlarına wara yanarlar, soň çykarlar. Näme ömürlük däl? Şoň üçin fime kuntum nirde haýsy ýurtda boldyňyz diýip sorady. Keyfe kana aqidatukum diýmedi. Düşündiňmi? Olaň aqidasynda şek şübhe ýokdy. Musulmanlar 100%. Düşündiňmi? Ve sahabalarım näme diýdiler? Qatalna ihwanana diýdiler. Dogonlarymyzy öldürdük diýdiler. Sahabalarım %100 bilýärdi şolaň aqidalar dürüst. Dininden şeklenenler üçin galmadylar. Ya müşrikleň dinine girenler üçin galmadylar. Dine maly pul üçin galdy. Bilýärdiler. Şoň üçin näme diýdiler? Ihwanana diýdiler. Emma dinden şüphelenip ya kapiryň dinine girip galanmasa, musulman kapyra doganım diýerdimi? Ýok. Şoň üçin olar perişlerim soranna keyfe kana aqidatukum diýmedi. Sizin akidaňyz näýlik? Inançyňyz näýlik? Şu adam peýgamber inanýanňyzmy ýa şekiňiz barmy diýmedi. Perişlerim bilýärdi olaň %100 musulmanlaryny. Şoň şu näme diýdi? Fime kuntum. Haýsy ýurtdadyňyz? Musulman ýurtdadymy, kapyr ýurtdadymy? Kapyr ýurtdadyk. Özüň garlyňdam erkin bilen howa. Soňam bir ýygytyar çykdyň dämi? Özüň näme? Ajalyňa ertdiň. Seni öldüren musulmana näme günah ýok. Ýöne hicret etmäniň üçin dünýede musulmandan jezaň alyň, öldüň kıyamatda näme? Cehennem dedi. Kıyamatda da näme? Allah bağışlamasa näme? Şu azabyňa tutoýun diýip näme adylyna tutsa näme diýe? Şonuň üçin hem ýakýar. Şoň üçin näme? Şübheleňizi aýyryň diýe. Şunu ol şübhe diýe. Hicret edibilýärmi şolaň müşrikleň arasynda kıyas yapýarym? Hicret edibilýärmi? Hicret etsinni. Edibilýärkä malym, pulum, garyndaşym diýip gallymy? Biz jihad edemizde näme tapawutlandyrmaýar. Şunuňmy? Sebäpsen özüniň ölmekligine sebäp bolan kim? Özi boldy. Tayyip, näme diýe? Wa qalu qatalna ihwanana. Dogonlan mudallar tursidiler diye. Şonda Allah Taala Nisan ýanky ayatlaryny indir. Ennellezine tewaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Olar zalimdiler diye, özlerine zulmetdiler diye. Wa kan soňra emma istisnat soň çykardy. Kim hile tapman, yol tapman, pul tapman näme? Bir ihtiyar galanmasa, bir yalaç galanmasa näme? Wa kana Allahu gafurur rahim. Allah olan günahsyny bagışlar diye. Şunumy? Emma azap çekjek kim eken? Ýagdaýy bolup etmedik. Femen ta'ammala qissatahum diye. Kim enne näme? Ýankylan qissasyny näme pikir edip görse, oýlansa diye. Wa ta'ammala qawla as-sahaba wa sahabalan sözüne oturup pikir etse diye. Qatalna ihwanana sahabalan sözüne näme di? Dogondan müzeller tuttuk diýdiler. Alima diye, biler diye ennehu law balagahum anhum kalamun fi'd-din. Alima diye, billiyasen ennehu eger de diye law balagahum sahabalara näme? Anhum olardan bir söz ýeten bolsa diye fi'd-din, yani peýgamberiň dinine näme? Bir aýyp töhmet atanlaryny bilen bolsalar sahabalar. Ew kelam fi tezin dinil müşrikin. Ya da şu näme atawamyzyň dinem erbetde leken diýen gurrunlaryny esden bolsa sahabalar. Lem yaqulu qatalna ihwanana. Dogonlarymyzy öldürdük diýmezdiler. Şunumy? Şoň üçin dogonlarymyz diýdi, olar %100 musulmanlar. Şunumy? Ýene näme üçin öldürdiler? Müşrikden özüni tapawutlandyryp bilýärkä tapawutlandyrmady. Soň, indi näme gelin näme gaýdalyň? Şerha gaýdalyň, näme diýe? El-mawdu' el-hamis. Birinji bilen näme indi 5-njisi diýdik. 5-njiden başlany näme diýip başladyk? Qissatul hicra, hicretin qissasy diýdi. Indi Şeyh hafizahullah şerhde näme diýe? Birinji hicret sözüni açyklaýar. Hicret diýmek näme? Hicret diýmek dille ma'khuzun min el-hecr. Hecr sözünden alyp gelip çykan näme? El-hicratu näme? Hecr sözünden näme gelip çykan? Hecr diýmek näme? Wa huwa at-tark, taşlamak.
Ve rucuza fehcur diyor. Ve rucuzu dörnamet diye hicret et diye. Taşla diye. Näme dil taydan hicret etmekliğin manisi taşlamak eken. Muddessir'in 5. ayetinde näme dedi Allah Teala ve rucuza fehcur butları näme terk et dedi. Taşla dedi. Ey utruku. Fel hecru huve terku. Hecrin manisi näme eken? Terk etmek, taşlamak eken. Ve minhu hecru ehlil maasi. Yani terk etmeklikten näme terk etmek diýilene näme zatlar düşünmeli? Ehlil maasi, günah etýän adamlaryň terk etmeleken, gatnaşmalar eken, günahkar dost tutunmalar eken. Günahkar bilen näme tawak näme nahar çağandan deň etmeler eken. Ve hecrul müşrikin ve müşrikleriň taşlamaly eken. Yani nädip taşlamaly müşrikleri? Günah etýänler nädip taşlamaly? Terkuhum ve adamu mahabbatihim, gatnaşmalar ve olary söýmeklik, silamaklyk bolmaýan eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme de Ebu Davud, Nesai'nin, İbn Hibban, İmam Ahmed'in çıkaran hadislerini el muhaciru men hecera ma nahallahu anhu. Muhacir kim? Ha? Allah'ın gaytaran zadın taşlayan adamlar muhacir diye. Düşündün mü? Istenlik Allah'ın etme diyen zadın eden adama da näme eken? Etme diyen zadının gaydan adama da näme deyip bolyan eken? Muhacir deyip bolyan eken. Allah arağı içmediydi. Bidem arağı terk ettik. Kim? Men muhacir bolyan. Allah şu kapır yurtunna yaşama dinin tutubilecek yurduna gittiydi. Kapır yurdunu taşlap dinim tutubilecek yere istem näme? Men muhacir bolyan. Ýöne muhacirleň en awraylysy kim? Muhacirin en sogaby kani kim? Kapır yurdunu taşlap näme? Dinin tutmaklyk üçin näme? Musulman yurda ýa-da dinin tutubilecek yere giden adam. Emma günahını terk eden, kapır terk eden, günah etýän terk eden olam sogaply amal. Ona da muhacir diýiler. Ýöne muhacirin en ýokarky derejesi kim? Allah'ın ırdalygy üçin, Allah'ın dinini tutmak üçin ejesinden, kakasından, yurdundan, watanyndan, malyndan, mülkünden geçmelen bolsa, Allah'ın dinini tutmak üçin şu zatlarynyň hemmesini taşlap näme? Hicret eden adam näme eken? En uly näme? Amal eden adamdan biri eken. Tayyip, emmel hicratu fi'ş-şer'a. Inne dinne näme diýilýär? Dinne gözüne tutulýan manysy näme hicretin? Hiyel intiqalu min beledi-şirki ila beledi-islam. Näme şirkin ýaýran, şirk ýurdunu taşlap näme islam ýurduna göçmeklik eken. Näme niýet bilen göçmeli? Li ejli din. Dinini tutmak niýeti bilen geçmeli eken. Ha, arkaýyn ýaşamak niýeti bilen, ýatmak niýeti bilen, öýlenmek niýeti bilen, pul gazanmak niýeti bilen o niýetler bolmaly eken. O niýetler bilen geçsen, ýem niýetine görä alýan sogap. Niýetin dünýede dämi? Niyetin arkayn kella agyrsyz ýaşamakdamy? Ya onna sana näme sogap ýok. Niyetin näme bolmaly? Şo ýerde barjak ýerinde garyp ýaşasaňam, hor ýaşasaňam, din wawatyna arkayn ýaşaýandymy? Din wawatyna bol öz erkiňe Allah'ın isleýşälik ýaşabilýärmi? Ana şo niyetin bolmaly göçäňde, düşündiňmi? Ana şo niyetde bolsaň ana Allah'ın ýanyna en söýgüli näme? Adamlaryň biri bolýar. Şeriatda dinne gözüne tutýan manysy näme eken? Hicretin hiyel intiqalu min beledi-şirki ila beledi-islam li ejli din. Dinin tutmaklyk üçin islam şäherine göçmeklik diýe, şirk şäherini, kafir şäherini, şirk ýurdunu, kapır ýurdunu näme taşlap diýe. Hadihi hiyel hicretu'ş-şer'iyye. Hakyky näme? Dinne hicret diýilip gözüne tutulýan zat näme? Şu diýe. Emma bir topar akmak nadan adamlar näme? Din tutjak diýip ýurtlaryna gysylýarlar dalim näme? Musulman ýurtlaryna gidip elýär kadar Amerika gitýärler. Şunu. Ya Orsiýada göçýärler, ya da nira göçýärler, Ýewropa kapyr ýurtlarynyň käbir ýurtlaryna göçýärler. Soňra bir-birine jaňa dişip näme? Hicretden kabul bolsun. Ol hicretden. Şunu. Ol hicretden sen öňüňi öňkü kiçik kufurdan uly kufura salýan. Çağalaňy näme kapyrlaňysyna goşýan. Ýa sen hicretin Allah üçin boljak bolsa näme? Kapyr ýurduny, şirk ýurdunu taşlap musulman ýurduna göçmeli. Emma näme hicret diýip Orsiýada, Amerika göçýänler olanky ebeden hicretden. Düşündiňmi? Olanky düýünden hicretden. Şo ýurtlar birden näme jihad edilip näme islam goşuny çekilse-de şoşolaň arasyndan özlerini saplanmadylar, öldürmeli bolýar şolary. Näme üçin? Özler ekidip özler näme kapyryň arasyna atdylar. Şoň üçin islamda şeriatda gözüne tutulýan hicret näme? Kapyr ýurduny taşlap islam ýurduna göçmeklik eken näme niýet bilen? Dini tutmak niýetlik bilen. Wal hicratu fiha fadlun azim. Ve hicret diýilýän awadatyňam näme? Fadly sogaby gaty uly diýär. Ve hiye adiletul iman vel cihad fi sabilillah. Allah iman eden ýalak, Allah'ın ýolunda cihad eden ýalak bir amal eken.
takriben näme Allah iman etmeklik bilen, Allah'ın yolunda cihad etmeklik bilen näme deň görülýän amal eken. Şunun. Ondan gözüňe tur. Bir Allah iman etdi, birem hicret etdi Allah üçin, birem Allah üçin cihad etdi. Şulan üçüsem näme? Bir-birine näme bir münasip, bir-birine derejesi deň amal eken. Şoň üçin Allah Taala näme etdi? Enfal'ın 72-nji aýatyny şu üç amali edenler bile getirdi. Näme dedi? Ellezine amenu, iman edenler, ve haceru, ve Allah'ın rızalığı için hicret edenler, ve cahedu, ve Allah'ın yolunda cihad edenler. Üçüsünü bile getirdi değil mi? Netice näme? Şu üçüsü bir-birine näme? Bir münasip bir-birlere ýalyk awraýy, sogaby näme ulamal. Fehada mimma yedullu ala izamil hicra. Allah Teala hicreti iman edenler bilen, iman etmeklik bilen, cihad etmek bilen bile getirdi. Şu näme anlatýar hicretin sogabynyň menzilesiniň näme azimdygyny, ullugyny. Tayyip, inne hicret diýilýän zat, inne kıyamada çenne dowam edebilýärmi ýa Mekke şäher açylandan soň hicret gutardymy? Käbir adamlar şu meselede näme ýalňyş düşünýärler. Hicret diýilýän zat Mekke şäher açylandan soň gally diýerler. Şunuňmy? Ol näme alam sizin görrüňi? Delillerim näme? La hicrete ba'da'l feth tutulýan delilleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ni açandan soň näme dedi? La hicrete ba'da'l feth dedi. Mekke açylandan soň hicret ýok dedi. Şey diýem näme? Inne kıyamada şeň hicret ýok. Kim kafir ýurtda bolsun, müşrik ýurtda bolsun, şo taýda ýaşa bersin ölünçe diýdiler. Ya ol batyl görrüm. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünden gözüňi tutýan zady näme? Inne Mekke açylandan soň siz Mekkelilerdi, etmeli wagtynda etmediňiz. Sizden hicretin sogaby geçdi diýe. Inne Mekke'de Müslüman yurdunu öwürlü diye. Inne Mekke'ni taşlap Medine barsaňyz size muhacir diýilen atdy. Ýöne bir Müslüman diýilýär diye düşündiňmi? Haçan Mekke'den Medine'ye gidilende muhacir saýylýardy. Biz şu Mekke'ni İslam şäherini öwürmedimizden öňdü. Inne siz ähli Mekkeliler hicretin näme sogabyny eşitip, inne bedem hicretin sogabyny alalyp Medine'ye göçjek bolmaň diye. Yurdumuzda ýaşa berin. Inne Mekke'de Müslüman ýurt boldy diye düşündiňmi? Mekke'de Müslüman yurt boldy. Ýöne ýaşatyň, öde gitde ýaşa diye. Medine hurmasy we howasy we dogry. Ýöne sen muhacir hasaplanan ak diye düşündiňmi? Şoň üçin biz hicreti tarif edemiz. Ulamalar hicretin nämeden düşündirenlerini. Hicret Mekke'den Medine'ye göçmek diýdilermi? Ya da hicret kafir şäherinden Müslüman şäherine din tutmak üçin göçmek diýdilermi? Näme diýdiler? Şoň üçin 4 mezhep kitaplaryna, başga da İslam barada ýazan alymlar hemmesiniň kitabyna dolan. Hicreti düşündirenler näme diýip düşündirýärler? Birem Mekke'den Medine'ye göçmek diýip düşündirýär. Hemmesem näme diýe? Dinini tutubilmeyen kafir müşrik yurdundan dinini tutmaklyk üçin Müslüman yurduna göçmeklik diýilýär. Şoň üçin istenlik bir adam, istenlik bir zamanny, istenlik bir mekanyny, dinini tutubilmeyen bolsa şoňa dinini tutubilýän ýeri bağ bolsa, şoňa da gidebilmeni mümkinçiligi bolsa, şoňa hicret etmeklik näme bolýar? Wajib bolýar. Hicret etmese de näme? Allah Teala adylyna tutup şo günäs üçin näme? Ýakynlyda cehennemde Allah Teala şo näme? Ýakyp bilýär. Tayyip bular näme hicretde düzeltmeli näme? Düşünjämiz. Ýene bir näme? Bilegelli diýen ýala köplenç näme? Jihad diýilýän zat näme? Hicret bilen näme? Bilerek bolýanlar. We käbir näme? Bilmeýänler hicretin näme ýatyrylşylyk jihadam ýatyrly diýerler. Olaram ýene şo Mekke'ni açandan soň Rasulullah näme bir hadisi var. Ýöne ulamalar aslan ihtilaf etdiler. Biri sahih diýen iň dogrusy o hadis zaif, senedem zaif, metnem zaif. Näme? Mekke'ni cihad edip açandan soň ýygyna Medine dolanyp barýaka Rasulullah näme diýdi? Inne keçi cihatdan ulu jihada gaýdyp barýasy diýdi. O ulu jihadam inne nefsimiz diýdi. Kafir bilen uruşmaklyga keçi jihad etdi. Öz nefsine karşı çıkıp tağada bek durdurup günahdan qaytarmaklyga näme? Ulu jihad saýdy. Bu senedin näme? Bu hadisin senedem zaif, ygtybarsyz, metnem näme? Kur'an hadise karşı gelýär. Şuň üçin ayetlarda, hadislerde ulamalyň sözlerini ulu jihad näme? Kafirin karşysyna uruşup Allah'ın ýolunda janyny malyny gurban etmek diýerler. Nefsine karşı gitmeklik olam jihad. Şunuň ýöne ol näme? Pes görnüşlü jihad. Bidgatçyň garşysyna näme? Red etmeklik, bidgatçyň bidgatyny aýtmaklyk, olam jihad. Näme? Ýöne ol pesrak jihad. Emma näme? Janyny ortaga goýmak, Allah'ın ýolunda näme? Özüňi pida etmek ol iň uly jihad. Düşündikmi? Şoň üçin näme? Kimde kim ýanky hadise aslyşybam jihadyň hem näme hökm pozuldy diýen bolsa, o näme?
Ilim bilmeýän, ilimsiz gurulayan adamyň biri. Ilimsiz näme Allahyň dinine gurulamak bolan. Şoň üçin näme Şeyh el-Albani rahimahullah başga da näme muhakkik ulamalar näme hadisin dinge senedadal metne munkar diýdiler. Düşündiňmi? Käbir hadisin seneden zaif, sahih bolýar, metni munkar bolýar. Bu seneden zaif, metne munkar. Biz näme şeriatyň, näme ayetlaryň, hadisleriniň, näme ulamalarning sözlerinden bilýär. Ulu jihad kafir bilen uruşmak. Hiç hasanam nefsin bilen uruşmak näme ulu jihad bolmady. Olam näme jihad, ýöne kiçi jihad. Düşündükmi? Tayyib wal hicratu baqiyatun ila an taquma as-sa'a. Şoňşun ama hicret diýip kıyamada çenne baqi diýär. Yani hökmü. Kıyamada çenne näme bir adam ha belli bir wagtda ya belli bir mekanda näme dinin tutulanakmy hicret etçende kim hicret etse näme kıyamada çenne kim din tutjak ýa-ni hicret etse şol muhacir we näme iman eden ýalyk Allahyň ýoluna jihad eden ýalyk näme sowap kazanýar. فالذي لا يقدر على إظهار دينه في بلاد المشركين kim de kim näme müşriklerin ýurdunda dinini äşkar edebilmeýän bolsa ona hicret etmekliň hökmü näme? Yecib diye, wajib diye. En yuhacira hicret etmekle wajib. İla beledin istenlik bir ýurda yaqdiru fihi ala izharihi. Şo taýda näme? Dinini äşkar edip bilýän bolmaly. Düşündiňmi? Ene şu taýda näme? Açyklamalarymyz bar. İzharu dinihi diýdi. Şu sözi açyklamaly. Näme müşriklerin ýurdunda, ha, kafirlerin ýurdunda dinini äşkar tutubilmeýän bolsa, şoňa näme diýdik? Hicret etmek wajib. Ýöne dinini äşkar tutubilmese diýilende köp kişi näme? Bir şübhe allanýar. Şo şübhe allanandan biremödümi? Şundanmy? Şo ýalňyşlygam näme? Bil qaslayna goýberemdik. Şoň şun näme? Ýalňyşyp goýberenemdik Allah başlasın. Näme diýä köp kişi dinini tutup bilmeýän, dinini äşkar tutubilmejek ýurdundan hicret etmeli. Köp kişi näme? Namaza qossalar, agydy bekleseler, sakaly goýberseler dinini äşkar tutubilmek diýip düşünýärler. Ýok. O meselede näme? Dawa bar ekenmi kafir musulman arasynda? O meselede musulman kafirin arasynda dawa ýokken. Desen ýewreýin näme? Hahamlar ýewreýin mowlalar sakally sakalsyz? Sakally. Hristiýanlaryň poplar sakally sakalsyz? Sakally. Hristiýanlaryň Paska diýip ýa ýewreýlerin agyzy bekleýän günleri bar. Olar öz dininde de bar, dogry dämi? Şoň üçin olar bilen namaz, roza, sakal meselesinde, gurbanlyk meselesinde, bayram namaz meselesinde dawa ýok. Şundyňmy? Dawa näme dawa? Sen kafir diýsen dawa başlaýar. Şundyňmy? Sen şu alajaň, çöpüň, butuň näme çökünýän, çokunýan gabyryň tümböň näme? Batıl bu peygamberimiziň jihad eden müşrikleriniň dini. Peygamberin dini la ilahe illallah, bir Allah ibadet etmek, gyssananda bir Allah'ı çağırmak, hajatlaryny bir Allah'dan soramak, ogul gyýdy gerek bolsa bir Allah'dan sora, derman gerek bolsa näme? Hassana derman Allah'dan sora. Şunny sen. Näme başlaýan? Uruş başlaýan. Nirede sen kafir diýilmeýän bolsaň, we etýän şirklerine şu şirk, şu müşriklerin dini, Allah'ın ve Resulünün dinem şu diýip äşkar her märekede, her ýerde tawhide çağırıp bilmeýän bolsaň näme? Sen dinini tutubilana hasaplanylýar. Düşündiňmi? Emma tawhide gelmän, tawhide çağırıp bilmän, şirkden gaýtman, şirkin batyllygyny aýdy bilmän, namaza goýsaň aňarda gawr para sopa mokap ýör. Dogry dämi? Aňarda näme? Nadan dini bilmeýän jumgada olam bar, jumgada namaza gap ýör. Sen bilen tapawdy ýok. Düşündiňmi? Şoň üçin izhari dinihi diýilende birinji izhar edilmeli zat näme dinne? Rasulullah'ın birinji diýen zady näme? Qulu la ilaha illallah. Şoň üçin bizem Rasulullah'ın birinji dawat edende näme? Dawat eden zadyny dawat etmekli üçin mescitlerde, munberlerde, märekelerde, toýlarda, ýaslarda adamlar şu wagtky halkyň näme tutup beren dini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dini däl. Şu wagtky köpçüliklerin musulmanlaryň tutýan dini, Ebu Cehil'in dini, müşriklerin dini, şu gawr parasylyk müşrikçilik, bu ewliya pirçilik müşrikçilik, tevessül araçy diýmeklik näme? Ol tagat däleken, şefaat dilemeklik ol tagat däleken, şu zatlar näme Allah'dan gaýrydan soramaklyk aýny Mekkä müşriklerin eden zat diýsen, sana ursat berýärlermi? Şu zatlar diýip bilýäsmi? Diýip bilemir. Ana onna sen näme? İzhari din edip bilmedin. Dinini näme äşkar edip bilmedin. Şu iki zatdan sen mahrum bolup aşakda zat barada gurulasaň, o zadyň peýdasy ýok.
Tawhid näme? Ibadatda tawhidin orny näme? Bedenine başyň gowrasyýarlar. Bedenine baş bolmasa näme? Läş. Dogry dämi? Ibadatda da tawhid bolmasa ibadatyň ibadat hasaplanýar. Şoň üçin şularda näme? Bek bellemeli. Şoň üçin ödümden bir döwür näme? Şüşüp düşüp durup näme? Namaz okutýarlar. Agyl bekletýärler. Mesçide barsam hiç kim sana barma diýenak. Ýöne näme? Tawhide çağırsaňam, sana çağırma diýen mami? Kän, hemmesi çağırma diýen. Barıp näme agyşany edilýän, parawda edilýän, mäli gazlarda edilýän bu zatlar müşrikçilik diýsen, arkaňdan sypalýan berekallah, Peýgamberiň dininde kelçek bolýan diýen mami? Ýok. Alajaň batyl, çöpüň batyl, gözmonjuň batyl, şu zatlar dinden sen çykarýan ansan diýsen. Sag bol Allah ýalkasyn, dogry aýtýan diýen mami? Ýok. Sen näme diýerler? Dini ýoýýan, diniň düşmany, inglizler tarapyndan ýasalan şüpyon, Peýgambere söýýän, Kur'ana söýýän, öwliýa söýýän we şulary öldürmegem jenneti gany halal diýerler. Onuň dinini tutup billik bolýarmy? Ýok, şoň üçin izhar dinihi diýilenne birinji tutup bilmeli adam tawhid tutup bilmeli. Birinji näme şirk diýilýän zatan gaýtaryp bilmeli. Öýüňde, öwladyňda, çağalaňda näme arasda tawhidin eserini bildirmeli. Şoň üçin käbir ýerlerde näme çağaňa çenne sorýarlar, alaja dakýan diýip sorýarlar. Şunuňmy? Çağaňa çenne alaja dakýan diýip sorýarlar. Ýok diýsen, ondan sen näçe kanagatlanyrjak bolup gurlay olar. Sana näme diýip netije çykarýarlar? Çağalaryna alaja dakmaýan bolsa Wahhabi diýerler. Çağaňa çenne müşrikçilikde terbiýe bermeklige näme diýerler? Ünnöýärler, şonu terbiýe ber diýerler. Şoň üçin düşünmeli. İsternek bir ýurtdan ýankyýarak zatlar äşkär edip bilmeýän bolsa, açaçan tutup bilmeýän bolsa, ondan ona şaqdaky aýalyň aýal evtadyň İslamiýete görä ýaşadyp bilmeýän bolsaň, düşündiňmi? Öz çağaňa erkin bolmajak bolsa, düşündiňmi? Hökümetin käbir pudaklaryny Allah'ın näme 5 wagt namazynyň wagty gelende namaz okabilmejek bolsaň, din tutubilligiň bolýarmy? Ebeden din tutubilligiň bolýar. Şoň üçin resmi siyasi näme maksatlar üçin gurulan mescitlerde cumany okak gaýdanyň ýa käbir namazy okak gaýdanyň o sana dini ursat berdigi däl. O sen näme dinini äşkär etmeklik däl. O diňe näme siyasi maksatlar üçin näme daşar siýasat üçin edilýän zatlar ol. Näme etmeli kim şoň alak ýurtda ýaşaýan bolsa? Wajib. Indi şu taýda bir adam üns bermeli. Olam ikinji üns bermeli. Maskala oglu we düşünni akida şuňala Peýgamberiň dinine. Emma ejed qaqaty gollanak şol akidany. Hicret etjek bolsa ejed qaqaty närazy? Irzalan almalymy almallal? Ha? Almalymy almallal? Almallal näme üçin? Ena taň diýen etmek näme? Wajib. Emma mysal üçin men sünnet namazyna kojak bolýan. Sünnet namazynyň hökmü näme? Sünnet. Wajibiň hökmü ulama sünnetiň hökmü uly. Wajibiň hökmü uly. Şuňalak meselede ulamalar näme diýär? Sünnet namazy kojak bolup durkan ejeň ýa qaqan bir iş berse, gitde şolaň ilki işini et ondan sünnetini oku diýerler. Näme üçin? Sizin wajib sünnetten ýokardy. Emma bärde iki wajib gabat geldi. Eneň ataň diýen etmek wajib. Dogry dämi? Ve Allah'ın şutada diýen etmekligem näme? Wajib. Enne näme? Eneň ataň hakynda wajib bilen Allah'ın hakynda wajib dengelli. Kimin haqqy ýokary gallyrlýar? Allah'ın haqqy ýokary gallyrlýar. Şunuňmy? Bulum haçanna eneň ataňam akida sen bilen deň bolanly. Şunuňmy? Eneň ataň akidadan sen bilen deň bolanly. Emma sen eneň ataň akida sen bilen deň däl. Hatta şu närazy men sen diýen en atalan käbir musulmannal. Sen dinine düşmançylyk etýär, sana Wahhabi diýär. Sen alajana aýryan akidip näme täzeden boynundan alajak ýa. Sen Allah diýen bolyn içiň ýansyn diýip gidip Aýşana gitdiýär. Hicret diýip gaýtjak bolýan amma näme? Sana şübhat diýerler. Yo bar ejen qaqyň radylygyny alýar. Ondan näme bolýar? Şeydip eje hakan ırza etmeler edip Allah'ın hükmünü depelep näme etýär? Ejesini razy etjek bolýar. Qaqasyny razy etjek bolýar. Näme hasabyna? Diniň hasabyna. Şunuňmy? Kıyamatda kim jogap berýär? Özü jogap berýär, haky gözlemän üçin we şoňam näme? Şo batyla näme?
Galan şünem näme kim sebep bolmasa şo jogap berýär. Şoň üçin düşünmeli, wajib diýdi däme? Allah'ın wajibi gelen soň hemme wajibler ýatýar. Ejen wajibi ýatýar, qakan wajibi ýatýar. Yani Allah'ın buyrugynyň wajibiniň ýokarynda buyruk wajib ýok. Şoňa düşünmeli. Haçanna näme enen ataň diýeni etseň bolýar, haçanna Allah'ın buyruğuna sünnet bolsa. Düşündüňmi? Sünnet etseň sowap, etmesen günah ýok. Aslan etmesen hem sana günah ýok. Ana bu halla ejen qakan buyurýanlar sowap iş bolsa, günah ertmeýän bolsa onda näme etýän? Ejen qakan diýen etýän. Emma sünnet meselesinde näme? Ejen qakan sünnet okama diýär. Ýöne okama diýär. Men sen sünnet okan islamak diýär. Onda näme diýär? Göterilýär. Düşündüňmi? Emma baragulum näme? Men yaramak bir derman getirip berdi diýär. Düşündüňmi? Ya aňarda mallaňylygy dur. 2 gün mer suw berenok. Baragulum gaýrat etdi, suw ber şumaly. Ondan o qaýdysa gidip onu etmeli. Sebäp sen enen ataň bunda buyurýandy. Sogaba buyurýar seni. Ya da günah iteren aksan. Onu enen ataň diýen neten ondan gelle sünnetini okay. Emma nämete ýokama diýär. Men sen namaz okaryň islämek. Farzyny okadyňmy? Sünnetini okama diýär. Enen ataň diýen netmelmi? Ha? Enen ataň diýen netmeýän. Göterilýär. Allah'ın ve Resulünün ýokarynda ina tagallyrlarmy? Düşündükdämi? Yecib diye, wajib bolýan eken en yuhajira ila beledin yaqdiru fihi ala izhari dinihi. Näme dinin tutubiljek ýurda näme göçmekligi wajib bolýan eken. Fa in lam yuhajir wa huwa yaqdiru ala al-hijrati. Inne näme hicret edip başarýaka hicret etmedi. Fa inna Allah subhanahu ve taala anzala fihi al-Qur'an. Görýän? Ya başarýapka hicret etmedikler üçin Allah ayet indiren. Şoň şunu gorkmaly. Kim şu sapaklar eşde, ha? Şu kasetler eşde. Dininem ýanky aýdan deri rahatlama tutup bilmeýän bolsa, başarýan bolsa hicret etmeli. Başarybam etmese şu ayet şoňa inenniýär ulamalar. Näme diýär Allah Taala? Innellezine tewaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Näme ol sizin elinizden ölen musulmanlaryň janyny alanna diýär, olar özlerine zulm edipdiler diýär. Perişteler olara näme diýdiler? Qalu fima kuntum? Nirde bolluňuz? Gapyr ýurtda bolluňuz, musulman ýurtda, gapyr ýurtda bollar. Näme üçin gapyr ýurtda bolluňuz diýip soraýar perişteler. Jogap berer. Qalu kunna mustad'afin. Yani galamyzy erkimede gallyk ýöne urşa näme meýletin gelmedik, urşa ejid boldyk. Gala illi tegem galy bilmedik. Zorlap getirdiler diýenne näme diýär perişteler? Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Allah'ın yeri size darlyk etdim. Allah'ın yeri wasi'atan. Allah'ın yeri giň dälmi? Fatuhajiru fiha. Näme üçin hicret etmediňiz diýär. Kapyryň içinde galsaň öz erk ygtiýaryň bilen. Kapyr sana başga adam etdirsen. Şu wagt näme gidip seni musulmanyň garşysyna urşduran bolsa, yeri gelse sana näme şirkem etdiler. Näme üçin özüň erkiň ygtiýaryň bilen galdың. Ha fa ulaika ma'wahum jahannam. Ana olaryň näme barjak yer cehennemdir diýär Allah Taala. Ve sa'at masira ve näme o toporyň barjak yerim erbet boldy diýär. Sa'at erbet boldy masira barjak yer. Şu ayetde näme ýene bir ünsümüz çekmeli hatta olam näme alam takun ardullahi wasi'atan. Allah'ın yeri giň dälmi diýär. Şonna giň dälmi diýip gözüňe tutan ýer näme diňe Medine şäheri diýär. Medine'den başka musulman şäheri ýokdy. Görýän? Yani bir kitçikke keçäň üstýalyk ýerem ba bolsa, ha, dinini dol tutubiljek. Şo taýam saňa näme? Allah'ın giň ýeri hasaplanylýar. Şo tak göçmeli. Enne bir zada düşünmeli hicret meselesinde ulamalar açıklaýar. Ýöne näme? Bärde bizzat näme hicret meselesini giň işini aljak bolup näme görülemekde. İçinde bir meselen ally. Enne sen bir kafir ýurtda, dogrydan hicrete wajib bolupdy. Jan etdiň diniň tutubiljek, diniň tutmak üçin musulman ýurtlaryna göçmäni. Musulman ýurtlaryň seni hiç de kabul etmedi. Hiç de kabul etmedi. Näme etmeli? Ulamalar seretdi. Sen şu wagt ýaşaýan ýeriň bir welayet bolsa diýär. Şo welayetde din tutubilmeýän bolsa, ýa başga bir welayetinde, şo ýurduň içinde başga bir welayetde tutubilýän bolsa, şo welayete goş diýär. O welayetde tutubilmeýän bolsa, şo ýurduň içinde bir çölbeýe wana gidende diýär. Allah'a ibadet arkayn öz erkiňe ýaşabilýär. Şo tak goş diýär. Düşündiňmi? Yani ýurdundan göçübilmeýän bolsaň, şo jemgyýetiň içinde ýaşaýan o wagtda welayetinde şäherinde galýan ha. Düşündiňmi? Yani bu dünýede näme mal, pul, watan rol oýnan ha. Ibadatyň bolmasa kıyamatda watanyň puluň sana peýdasy ýok. Şoň üçin gördük baktyk bir welayetde.
Şu welaýatyň halky şirke ýugurlan, digrenýän zatlarym Rasulullah'yň dini. O guma gideňde şo taýdan hem item marjakka, guşam marjakka. Heleýin İslamiyete göre sakla, çağalaň İslamiyete göre terbiýe ber, özüň İslamiyete göre ýaşa. Tawhiddi, bir gramam şirketme, şo taýdan gideňde erkiňe galjak bolsaň, başaran ýeriňe çenni ätmeli bolýar. Düşündiňmi? Beýdilse ýurtdan çykyp bilmesen, bolan ýerinde galy berdiler. Bolan ýeriňe gowsuny gözleýär. Düşündiňmi? Şoň üçin kapyr ýurtdan ulamalarna, kim gaýdy bilmese, din tutubiljek gow ýerine barsyn. Düşündiňmi? O diňe bolan ýerinde ýaşap ýörmeli, oňa da näme üns çekmeli. Näme diýe hada wa'idun şedid. Bu näme Allah'dan gaty erbet berilen näme? Wa'id diýe. Wa'id bolsa azap wada berilse wa'id diýilýär. Wa'd bolsa cennet wada. Allah Teala cennet wada berse, gowlugy wada berse, wa'ada Allah diye. Allah wada berdi diye. Emma Allah Teala näme azap wada berse, dowzak wada berse näme wa'id diýilýär. Wa'd bilen wa'idin tapady. Wa'd bolsa gow wada, wa'id bolsa erbet wada. Bu näme Allah'dan olur näme beriljek cehennem wadasy diye. Cehennem berjek Allah olur diye. Ma annahum muslimun. Tabi kafirdim olur cehenneme düştü. Yok, musulmanlar. Öyle cehenneme düşmekliğine sebep bolan zat näme? Başarıya kalır, kapırlarda näme etdiler, tapawutlanmadylar. Özlerini näme? Ayratin yere tutmadılar. Lakin lemma tarakul hicrata, yana haçanna olur näme? Hicret terk etdiler diye. Bi'uzur sebebim näme bolly? Bi'uzur sebebi näme bolly? Mahabbatul amwal. Mallarını söýdiler, ayrı bilmediler. Mallary wady, mülkleri wady, gektarlary wady, wal awlad. Wa çağalar näme bize gaýtjaklar, sen gitsen gidiver diýdiler. Bular näme? Ay siziň bolmadyk ýerňizde men näme işim bar? Bulam çağalaryny aýryş bilmän galy. Wal watan näme? Ýurdundan hem aýryl bilmedi. Şununla Mısırda şawalanym Kenğana geda boldy. Şununla Ursa söýse öldürse de İlyasy diýdi. Şeýdi ber näme etdi? Öz ýurdundan galy. Uzur var mı? Uzur yok. Ve kaddamu mahabbete hâzihil eşya alel hicreti nâme alel hicreti fi sebilillah. Nâme şu zatlarının nâme söýgüsini Allah'ın yoluna hicret etmeklikden nâme ýokary gordular. Şoň üçin Allah Taala tawa'adahum bi hadal wa'id. Şolara nâme etdi, wa'da berdi. Yanqi agdalan nâme cehennemi. Ve sebebe nuzulil aya inne nâme kebir ayetler inmekliğine sebep bolan. Şu ayetin inmekliğine sebep bolan zat näme? Ennehu lemma kanat gazwatu Bedr. Bedr jeňi bolanda diye, kana ma'al müşrikin unasun minel muslimin. Müşrikler hatarynyň arasynda näme? Musulmanlardan käbir adamlar bady diye. Nädip düşdi olar kapyrlaryň hataryna? Baqu fi Mekke. Mekke'de galdy olar diye. Hicret etmediler. Lem yuhajiru. Şuhhan söýenler üçin bi watanihim. Aýrylyşyp bilmänlikler üçin watanlaryndan. Ve biladihim ve diyarlarından ve emvalihim ve mallarından ve awlatlarından. Şu zatlardan näme aýrylşmakly kyn gordular. Şeýdi ber näme öz erki ihtiyarlaryna hicret edebilýärkäler, ýol tapybilýärkäler näme etdiler? Kapyryň arasynda galmaly boldular. Ve hum yaqdirun alal hicre edeýinlerine wagtyna edebilýärdiler. Felemma harajal müşrikun, müşrikler näme Bedr jeňine musulmandan garşysynda näme uruş etmäne gaýdanlaryna haraju bihim ma'ahum olaram ýanlaryny alyp çykdylar diye. Bi gayri ihtiyarihim. Olan näme erki ihtiyaryna seretmediler. Gitseňem gidersiň, gitmeseňem gidersiň diýip näme zorluk bilen alyp gaýtdylar. Ve elzamuhum bil huruj ma'ahum. Hukmanan biz bilen gidersiň diýdiler. Ve elzamuhum yani hukman, öden buyruk berdiler. Hukman biz bilen hem çykaýmalsyz diýdiler. Summa lamma darat al ma'raka, faqam näme uruş başlady diye darat al ma'raka jeň aýlandy diye uruş başlady musulmanlaryň kapyryň arasynda. Sonra qutila unasun minhum. Şu musulmanlaryň näme kafir öldürüldü. Ve hum fi saffil kuffar. Musulmanlaryň hata kapyrlaryň hatarynadylar diye. Dedim gelende näme hicret etmänlikler üçin kapyr hataryna goşulyp geldiler. Ve lam ya'lam al muslimun bihim ve musulmanlaryň o kapyrlaryň içinde näme şu hicret etmän galan musulman dogonlarynyň kafirleriniň badygyny bilmediler. Düşündiňmi? Felemma alima al muslimun bihim. Soň bildiler bulan içinde şu hicret etmän galan dogonlaryň kafir baraken o. Olaram biz öldürüp dursak diýip näme nedimu ökündiler. Ve qalu näme diýdiler? Qatalna ihwanana. Näme haýpiş edipdir. Musulman dogonlaryň öldürüp dursydylar. Bir wada olar näme hicret etmedigen bolsalar olar günah gazanýanlar öýtmändiler. Düşündiňmi? Yo emma soň Allah aýtdy yo başarıya kan etmeden günahkarçylyk diýdi.
Şonda Allah Teala yankı näme Nisa suresinин yankı ayetlerini indirdi. Näme dedi? Ennellezine tevaffahumul melaiketu zalimi enfusihim qalu fima kuntum. Näme perişteler olan canlarını aldılar diye. Olar zalimdiler diye, özlerine zulmettiler diye. Perişteler olara näme fima kuntum. Nerede boldunuz yani? Mel vatan ellezî entum fihi. Yani haysi vatanla yaşayadınız. Haysi yurtta Müslüman mı kafir? Ha? Yani iman ettiniz mi iman etmediniz beydip soramadılar. Onlar Müslümanlar. Yani ne edip kafirin içine düştünüz? Siz ne kafirlerin içinde yaşadınız mı? Şey deyip soruverdiler. Ma qalu keyfe halukum fil iman? İmanla yağdayınız neyletti? Ne için kafirin içinde kaldınız? Şüpheniz vardı Müslümançılığa. Onu soramadılar. Ev ma yaqinukum? Ya da ne imanın derecesi neyletti sizin? Ma sa'aluhum an hada? Olan imanından soramadılar. Siz näme Müslüman mı ya siz kafir mi onu soramadılar. Periştler bilyad olan Müslümanlığını. Ve Müslümanların bilyad olan Müslümanlığını. Ve innema sa'aluhum anil mekan. Ama onlardan näme yaşayan yurtlarını sordular. Haysi yurtta yaşadınız? Fima kuntum? Qalu kunna mustadafina fil ard. Näme özlerine delil tapacak bollar. Biz ecizdik. Biz näme erk ihtiyarımıza koymadılar. Zorlap alıp çıkardılar dediler. Yani ecbaruna alel huruc. Yani icbar ettiler, mecbur ettiler bizi çıkmaklığa. Näme? Bisebebi zafina, biz sebep diysek näme? Yok biz qalacak diysek başarmadık onu. Biz eciz geldik olardan. Ve la naqdir em nemtani şoň şin näme olara yok biz çıkacak garam diýilmedik şey diýen näme? Bir ihtiyar biz gaýtmaly boldyk olara diýdiler. Şonda näme diýdi perişler olara qalu. Olar näme yankı aydan hüccetlerini kabul etdim periştiler. Kabul etmediler. Sizin onuňyňyz bahana däl diýdiler. Alam tekun ardullahi wasi'atan. Allah'ın yeri giň dälmi? Hemmesi jogab näme? O giňdi diýdiler. Fetuhajiru fiha näme üçin ona hicret etmediňiz? Urşa sizi zorlap getiripdirler. Galaňyzda da sizi zorlap galdyrdylarmy? Yok. Onda näme üçin hicret etmediňiz? Netijede onu ödüňiz näme? Helakçylyga uçuratdyňyz diýdi. Kana lahum menduhatan an zalik. Kana lahum basta olara bolupdy näme? Kana lahum bolupdy olara basta näme? Menduha. Yani fursat bady. An hada hicret etmeklige. Law hajartum, yani siz eger hicret eden bolsaňyz, mislama hajara ihwanukum. Ha? Edil beýleki musulman doganlaryň hicret edişýär, siz hem hicret eden bolsaňyz, leselimtum min hadihi alwaqi'a. Şu urşdan, şu waqadan, siz näme salamat bolardyňyz? Öz musulman doganlaryň elinden ölmeklige sebäp näme? Sebäp bolmazdyňyz. Allah Teala musulmanlara gynanmaň diye olar öldürýär. Sizin olar özlerini näme? Birinci öldürdüler näme? İslam kafirlerin içinde galanlar üçin. Fe ulaika ma'wahum cehennem. Olan barjak yer cehennemdir. Hada va'id ve Allah'dan olar näme? Gorkuzyar Allah Teala. Öyle beýdiysek näme? Hemmeti gon cehenneme düşýär diýmeýär. Biz näme diýär? Uluguna edip ölen musulman Allah'ın erk ihtiýarynyň astynda. Şunun. Allah adylyna tutsa günahyny wara näme etýär? Azap berýär. Allah Teala rahmetine tutsa näme? Bağışlaya cennete salya. Şununmu? Emma uluguna eden ömürlük dowdaky we ondan oňa çykmak ýok diýen kim? Ol hawariş tekfirlen akidesi. Emma selef salihň akidesi, ehli sünnet vel cemaatın akidesi näme uluguna edenne tawbe etse o günah etmedik ýalar. Näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Et-taibu min ez-zenbi kemen la zenbe lehu diýär. Günahdan tawbe eden günah etmedik ýalar diýär. Emma tawbe etmänli. Ene şunda näme ihtilaf etdiler. Ehl-i sünnet ve havaric ihtilaf etti. Mu'tezile ihtilaf etti. Ehl-i sünnet näme diýdi? Tahtel meşi'e. Allah'ın näme erk ihtiýarynyň astynda diýdiler. Näme adylyna tutsa şu günahyny göre ýakýa soň cennete salýar. Rahmetine tutsa hiç dowdaga salman cennete salýar. Ama Mu'tezile havaric näme diýdi? Uluguna eden tawbe etmän ölse ömürlük dowdagy ona bagışlanmak ýok diýdiler. Olar hem şey diýip näme? Gödök ýalňyşdylar. Tayyib. Ve sa'at masira ve olan barjak yer näme? Erbet boldy diye. Ellel mustadafin. Soňam hicret etmedikleri içinde ikinci topar kim dedik? Hicret etjekdiler de ýöne näme? Edip bilmediler. Pullary ýokdy, ýol gorkodýan ýokdy. Ya pulu bolsa da ýol gorkodýan bolsa, aýal ev tatdy, garry gurtudy, ýaş oglany gaýdy bilmediler. Gaýda aýtalarym ýolly öljekler, helak boljaklar.
Ya da erneme ya da kaka sakladı koy vermedi dank koydu. Şeydim hicret edebilmedi. Indi olaram günahkar mı? Yok. Olar günahkar değil. Indi şolar çıkarıyor Allah Teala. Ellel mustadafin. Ama hakiki ecid bol. Qarrı qurtu bol. Ayal evtat bol. Gitcek bolum. Hicret etcek bolum. Edebilmediler. Öz erki ihtiyarlarına kalmadılar. Ya vatanını malını evlatlarını söyüp kalmadılar. Yo. Bulardan bizardı bular. Hicret edecekler Allah'ın yoluna. Yöne. Hicret etmeyene näme kuvvet tapmadılar, gurbet tapmadılar. Yağdayları yoktu, şeydem kalmalı boldular. Olar näme? Ellezine la yaqdirun ala hicret etmekligen başarmadılar ve baqu fi biladi şirk. Şeydem näme müşriklerin yurtlarına kalmalı boldular. Näme için kalmalı boldular? Liannahum ma yaqdirun ala hicret. Eden olar hicret edecektiler, yana başarmadılar. Ana olar kim? Olar bağışlan ya. Allah Teala şoň şu näme diye illel mustadafin. Ama hakikatten miner rical ve nisa'i vel wildan çağalardan ayal evtattan erkek qarrı qurtulardan näme hakikatten hicret etmeklige mustadafin bolup ecid bolup hile tapman şert tapman hicret etmedik bolsalar näme olara günah yok. La yastati'una hileten hile yoktu olara çıkmaklığı hile tapmadılar çıkmana ve la yehteduna sebil hile tapsalar yani ulaq tapsalarım pul tapsalarım la yehteduna sebila yol tapanaktılar şeydirem qalmalı boldular. Tabi inni olara da günah var ey Rabbim diyene näme deyip sorana cevap yok bunun Allah Teala idinna ayete aytyan näme diye fe ulaika asallahu en yafu anhum olara diye umid ki Allah Teala näme günahlarını bağışlar diye yani inşallah olan günahı bağışlanır olara günah yok ve kana Allahu afuwan gafura çünkü Allah Teala näme afu edicidir diye bağışlayıcıdır diye gafurdur mağfiret edicidir diye وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ İnnetun hicrete gıdıklanır ya Allah Teala. Hicrete näme? Kimin boynuna hicret bolsa şonu hicrete heveslenir ya hicret et diye. Ondan köp adamda näme? Maddilik var. Şunu Allah Teala hemme nefsler kanaatslanır ya. Ya Rabbim hicret edecek näme diye de cevap veriyor Allah Teala. Hicret etsen diye näme diye. وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعًا Näme ırskalın bir çeşmetiken hicret etmekligen. Yani hicret edende niyetin ırskal bolmalılar. Baylık tapmak bolmakta. Yani hicret etsen niyetin şo bolmasa da Allah sen rahmet ya. Irskın açıyor. Kim de kim hicret etse Allah'ın yolunu diye. O tapar diye yerde. Yecid fil ardı. Yerin yüzünden tapar näme muragamen. Näme ganimet tapar diye. Irsk tapar diye. Ne ile ırsk? Azmet gördüm. Yok kesiran ya ve sa'a. Kan ve sa'a ve näme bolçuluğa duşar diye. Elhamdülillah bolçulukta ırzkı üstüme geliyor var. Elhamdülillah. Ve men yahruç min beytihi muhaciran ila Allah ve rasulih. Ve näme diye kim hicret etse diye öyünden muhaciran ila Allah ve rasulih. Allah deyip Resulü deyip. Dedim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede diye Medine hicrete kaydetti. İnne kim hicret etse diye yine Allah deyip ve Resulü deyip sümme yudrikkul mevt yöne näme barmalı yerine yetibilmeyen ölse diye fakat vaka'a ecruhu alallah diye onun näme hicret edip bilmediğim olsa näme niyetine hicret edip çıkan olsa buradan basanan olsa ölse Allah Teala onun ecrini verir sevabını verir diye ve kana Allahu gafuran rahima ve Allah Teala näme gafurdur, rahimdir. Anrucu yağday olsa, uzur olsa Allah Teala öz kullarının günahını bağışlayacaktır. Çünkü Allah Teala näme günahları bağışlamaklığa münasip, rahim şefaatli Allah. Son şu näme kâvir adamlar goya qıynanan yalak. Näme içinde hicret edip çıkanlar var. Medine ya da hicret yurtlarına näme yetibilmeyen yolda ölenler var. İnne olara da sogap bamka yok muka diye näme sorak yüze çıkan olmak ma şonşun Allah Teala näme diye. Ve men yahruç min beytihi muhaciran ila Allah ve rasulih. Kim öyünden çıksa diye niyeti Allah ve Resul için hicret etmek olsa diye. Sümme yudrikkul mevt ara yolda da ölse diye fakat vaka'a ecruhu alallah niyetine göre Allah onun ecrini verir, sogabını verir diye ve kana Allahu gafuran rahima. Ve Allah Teala näme mağfiretin, rahmetin eyetidir. Allah Teala bağışlayıcıdır, rahmetçektir diye. Hâzâ fî şe'ni hâulâ. Bu ayetler kimin hakkında geldi? Hicrete
başarıp etmediklerin ve hicret etçek bolubam näme başarmadıkların hakkında inen ayet. Ve hadihi kıssatun acibetun azime diye. Şu hicretin kıssası, yan qadalan kıssa näme? Gatıbır gen, gatıbır näme? Ulu kıssa diye. Enne haula ma'a islamihim. Yani şu Müslümanlar tarafından kafir tarafı Müslümanlar tarafından öldürülen kafir tarafından gelen Müslümanlar näme diye? Müslümanlar diye. Ve sıdkuhum fil iman ve imanlarına da çınlakay Müslümanlar diye. Şek şüpheler yoktu imanlarına. Lemma tarakul hicra yönene hicret tasladılar min gayri uzrin sebepsiz. Olan hicreti taslamaklıklarına sebep yoktu. Şoň üçinem hasala aleyhim hadal va'id diye. Şoň üçinem olara näme şu azap berildi diye. Ve hada tawbih ve şu kayinci allalar diye feriştelerden lemma ja'at taqbid arwahahum hasan olan ruhlarını almana gelenlerine ferişteler olara näme iýgendiler diye, kayindiler diye. ولو من غها فدل على أنه لا يجوز للموحد المسلم أن يتساهل بهذا الأمر وأن يكون مع المشركين ولو من غير محبة لهم. Şonun üçin ya. Fedelle şu kıssalar, şu ayetler hemen anlat ya diye. Ennehu la yecuz. Ursut berilecek geleken. Allah'ını birleyen Müslümana, şu hicret babatını yengilyer pay garamaklık bolana oken. Bir pervay garamaklık bolana oken. Şunun mu? Bihadal emr şu hicret işine. Ve en yekuna ma'al müşrikin ve ona müşriklerle galmaklığa da näme? Hakkı yok oken. Dine kim galip elya? Yani yağday tapmasa. Emma öz erki ihtiyarına müşriklerin arasında näme Allah'ın birleyen Müslümana galmaklık hiç näme icazet berilenaken, ursut berilenaken velev min gayri muhabbetin lehum. Şu müşrikler sevmeyen amazan bolana. Gayri fikret yemen bular yigrenýän ya şirkin näme diýilmeýän, batylyň näme diýilmeýän ýa. Şonu bilýänem bolsaň Allah'ny birleýän Müslümana müşrikin arasında galmak bolanok diýär. Lakin muhabbetin li mali ew waladi ew beyti ýöne näme malyn söýüp, owlatlaryny, sagalaryny söýüp, öýüni söýenle üçin, ýurdun söýenle üçin gally, şundyňmy? O müşriki söýen üçin, kafir söýen üçin näl? Ýurdu üçin gally, owlady üçin, mal üçin gally. Ana gurrun şunnöken. Emma müşriki söýüp, şirki söýüp galanmaz, o musulman aleken. Dogry dämi? O müşriki söýüp, şirki söýüp, ýa bir dininiň käbir zatlaryndan, käbir hökmünden nägile bolanlyk üçin galanmasa, olar aslan musulman hasaplanana. Aslında ýazgarylýan kim eken? Musulman, şirke mirenýär, tawhidiň näme diýenen bilýär. Ýöne mal mülk üçin galypdyr. Eje qaqasy üçin galypdyr. Ana şolara näme? Yankı ýazgarlan ayetler ýaly. Allah Teala Tawban 24-nji ayetinde näme diýär? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yehdil kavmel fasikin. Ayt diye ey Muhammed diye. Kul kime buyruk? Resulullah buyruk. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme buyruk. Ayt diye Allah'ın söýgüsünden ýokarda eje kakalarını, mal mülklerini, söwdalaryny söýýänlere ayt diye Allah hayvat at diye. Allah hayvat atansan ondan sötü biljek ýok. Şunu bek bellem. Emma ol kes, bul kes hayvat atsa Allah sen tarapynda bolsa on haywaty puç bolýar. Emma Allah sana hayvat atıp, sana eyderin, sana cehennem verin, sana bunu verin diyen sen ondan sıkma yok. Allah diyen zadın ettiye, illa rahmet etse Allah bağışlar. Yani rahmet etmese Allah näme birlat ederin ise Allah ettiye. Şoň üçin Allah näme ägelendirip, ýazgarıp näme diye, kul ey Muhammed ayt düşünür diye. Di olara diye. In kana aba'ukum, inni sizin ata-babalaryňyz ve ebna'ukum ve bala çağalaryňyz ve ihwanukum ve dogan garyndaşlaryňyz ve azwajukum ayal evtatlaryňyz ve aşiratukum ve kawm tiraňyz ve amwalun iqtaraftumuha o gazan koýan mallaryňyz, goran jaýlaryňyz, satyn alan ýerleriňiz, jaý maşinlaryňyz ve tijaratun takhshawna kasadaha ve näme ölü göçüp näme utulmaýyn diýip etýän söwdalaryňyz ve mesakine tardawnaha näme razi bolup ýaşaýan öýleriňiz. Indi şu zatlaryňyzyň söýgüsi Allah näme ahabba ilaykum
Inni şu zatlar inni size söýgüli bollumy diýe. Min Allah, Allah'danam. Ve Rasulih ve onun peygamberindenem ve cihadin fi sebili ve Allah'ın yoluna cihad etmektenem diye. İnne Allah'ını ve Rasulünü söymeli yere geldi. Ve Allah'ın yoluna cihad etmeli yere geldi bolin. İnne yankı yokorda adı ağlanan zatlardan geçibilmedik bolup duranlarınız var mı diye. Onda şoň alaklarına bağ bolsa näme diye. Fetarabbasu, garaşın diye. Näme garaşmaly? Allah'ın azabyna garaşmaly. Ölümüne garaşmaly. Kıyamatda näme? Şu zatlardan geçibilmedik bolup näme Allah ve Rasulünün yoluna cihad etmedin. Şu zatlaryň sözünden geçibilmedik bolup Allah ve Rasulünün sözünde öpeledin. Fetarabbasu diye garaş diye. Näme garaş? Hatta yetiyallahu bi emri. Allah sana indirjek emri gelýänçe garaş diye. Allah sana indirjek azaby gelýänçe garaş diye. Bu näme? Allah'dan näme? Azap wada. Wallahu la yehdil kavmel fasikin. Olar fasik kavmlardır diye. Allah fasik kavme hiç haçan näme? Hak hidayet bermeýän hemşin. Münafip da Allah wakaýajan kakyndan geçibilen akmy. Ne sen saylamaly bolup durdun bälde. Ya dinin ya ejen nämen saylamaly? Ejen sayladyň mı sen hidayete münafipden ya? Saylamaly bolup dur. Allah'ın yoluna cihad etmeli bolup dur. Ýogsa hem näme dogan garnaşyňa nefsiň agyr. Ay mena edibiljek gal näde öldüreýin olar diýjek. Näme diýe? Fetarabbasu diýe, garaşyň diýe. Wallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah Teala fasik kavmlary, fasik Allah'ın tagadından çıkan kavmlar. Allah'ın emrine boyun bolmayan, Allah'ın emrine gelmeyen, ona tabin bolmayan kavmlara fasik diýil ya. Allah boyun bolmaklykdan çıkan adamlara diýil ya. Olar näme? Hidayete münasipler. Allah olara hidayet bermeýär diýe. Fela yecuz. Inni bu ayetlerden almaly manilarymyz näme? Çıkarmaly ıvratlarymyz, peýdalarymyz näme? Bularam näme? Gulaklarymyzyň posyny açmaklyk üçin. Ya da näme? Bu gow ders bollaý, gow wagys bollaý diýmek üçin okamaly olanlar. Amal etmeklik üçin etmeli. İman etmeklik üçin almaly bu zatlary. Fela yecuz taqdim mahabbatil amwal wal awlad ala ta'atillah subhanahu ve taala. Mal mülkün awladyň söýgüsü diýe Allah taat etmeklikden ýokarda görülmeýär diýe. Ve alel hicrati ve hicret etmeklikden ýokarda görülmeýär diýe. Vel cihad fi sabilillah ve Allah'ın yoluna cihad etmeklikden näme? Mal mülkün awladyň söýgüsü ýokary galdyrylmaýar diýe. Vel kesiru minen nas yaqra'una hadihi'l ayete ve la yetedebbarunaha. Ýöne bu ayeti okuyan adam kenni, ýöne amal etýän adam. Bu ayetler okuyanken, ýöne oňa düşünýän adam diýe. Bu ayetler okuyanken, ýöne näme? Tedebbür edip peýdalar çykarjak bolýan adam diýe. Tedebbür etmek, oýlanmak, pikirlenmek. Allah Teala her bir ayeti bize indirende näme? Destur üçin uğratdy. Peýdalanmaklyk üçin uğratdy. Maniler almaklyk üçin, amal etmeklik üçin uğratdy. Ýöne näme öýümlerimizi, mejlislerimizi bedemeklik üçin uğratmady. Ya näme boş ýatan ýalyk düýnçeň içini doldurmaklyk üçin uğratmady Allah Teala bu kitaby. Amal etmeklik üçin, peýdalar çykarmaklyk üçin, ıwratlar çykarmaklyk üçin Allah Teala näme? Bize uğratdy. Şoň şu näme diýär Allah Teala? Fela yetedebbarunal Qur'ana em ala qulubin aqfaluha. Näme kalplaryňyzda gulp barmy diýär. Ýok bolsa näme üçin onda Qur'any pikirlenen zat diýär. Qur'any pikirlenmeýän boyun alsa boyun almasa näme? Yüreginde gulp bar. Ýöne onuň gulpy Xitay gulpy da, onuň gul yüreginde näme? Şeytan gulpy bar. Hakka gelmesizlik gulp bar. Şoň üçin näme? Musulman adam Qur'an hadise kalbyny açmaly. Allah diýdi diýende gon kabul etmeli. Rasuli şey diýdi diýende kabul etmeli. Söz İbn Mes'ud radıyallahu anhu näme diýär? İza semi'ta, eger eşsen diýe Allah taala ya eyyuhellezine amanu diýen sözünni. Ya eyyuhellezine amanu diýmek näme? Allah'dan sana nida. Allah'dan sana çağırış. Rabbul alamin sana yüzlenýär. Ey iman eden müminni. Allah'ın şu ayetini eşitdinmi? Näme diýär İbn Mes'ud radıyallahu anhu? Fe asghi laha sam'ak. Gönü kulak koy diye. Üns verdinle diye. Imma amrun tu'mar diye. Ya izine buyruk qadır. Et diye. Etmeli diye. Sogap kazanarsın diye. Ve imma şey'un tunha diye. Ya da bir zat bardır. Allah seni ondan qaytaryandır. Qaytqın diye. Çünkü Allah'ın buyuran zadını etsen sogappa. Allah'ın qaytaran zadının qaytsan näme? Sogappa. İkisinde de sogappa. Tayyip. Enne näme?
Walakin bu metne mi aittik doğru değil mi? Walakin muradına yani sira yankı hicret kıssasından getirmeklikten maksadımız näme? İçinde bir meselesini almaktı. Näme? Olam sahabalar yankı kâvir musulmanlar Mekke'den hicret etmeni, olan hicret etmesizliğine sebep olanlar yol tapmanlıkları bollu mu? Ya pul tapmanlıkları bollu mu? Ya da edeyin nisi edibilyadiler de yana yurdundan mal mülkünden ayrılışı bilmediler. Şo bollu mu? Indi şo metni açıklayat. Şerhine gaytiyat. Näme diye? Fes sahaba ma qalu ihwanuna sahabalar onlara näme ihwanuna dediler diye. Näme şunda oğlundan dediler diye. Sebep deden illa li ennehu mustakimuna ala'd-din. Deden onlar näme dinlerine doğrudular diye. Tevhidden dänene attılar diye. Şirke geçene attılar diye. Hakika musulmanlar diye. Şoň üçin näme sahabalar ihwanuna dediler diye. Qatalna ihwanana doğundan müderlerdik dediler diye. Ma zikra anhum annahum malu ma'al müşrikin ev medahul müşrikin. Yani şolar Mekke'de müşriklerin arasında yaşan wagtlarında ta Bedre gelýän çağlar näme? Sahabalar olar barada bir gurrun esmändiler ennehum malu ma'al müşrikin. Ya müşriklere gysartdylar. Ya müşrikler tarapyna gysartdylar. Ev medahul müşrikin ya müşrikler öwüp baslapdyrlar diýen. Näme gurrun esmediler. Bel yubgidinu dinal müşrikin. Belki de näme müşriklerin dinini ýigrenýänliklerini bilýärdiler. Ve kanu ala tevhid. O şu kafirlerle gelenler tevhiden bilýärdiler. Ve kanu muhlisina lillah. Ve ölüm arassa Allah ibadet etýärdiler. Çynnyqy musulmanlar ve leysa fihim nifaq. Olarda munafıkçılık ya iki yüzlülük yoktular. Yani lakin taraku şey'en wahiden. Yani olar näme? Öz dinlerine bolan zadın birini taşladılar. Bir zadın taşladılar. Şoň üçin näme İslamiyetde dinne bolan bir wajibi bil qaslyň taşlasan Allah ýakaýynda şoň üçin ýaky bilýär. Şunuňmy? Şoň üçin bular näme dinne bir kemçilik goýberdiler. Bir etmeli wajibini etmediler olam näme? Ve huwal hicra. Hicret taşladılar min gayri uzrun. Sebäpsiz näme hicret etmediler. Felamahumullahu ala zalik. Şoň üçin Allah taala näme lamahum. Näme ýazgardy olary ala zalika at-tark diýär. Şo hicreti taşlanlyklary üçin. Şunluk däme? Şoň üçin bir musulman bil qasdyn bir wajib terk etse de näme? Günahkar bolýar, tawba etmeli bolýar. Şoň üçin bularga näme? Tawhidinna ya müşrikler ýigrenmeklikde ya şirkin batyllygyny bilmeklikde näme? Nemeler ýokdy. Aýyplar ýokdy. Tawhiddiler. Şirkin nämedigini bilýärdiler, ýigrenýärdiler. Yani bulan nämetinde aýyp geldi, başarıya qalar, yani mal mülklerini aýryl bilmän nämetdiler, hicret taşladylar. Inne yana metne gaýdyp gelýär näme? Fa inna Allah Taala qad bayyana lahum wa hum bi Mekkah qabla al-hicrati anna zalika kufrun ba'da al-iman bi qawlihi Taala. Allah näme üçin ýazgardy? Allah Taala entek hicret farz edilmedinden öň hemme musulmanlar Mekke'de näme dedi? Hicret edin dedi. Düşündün mü? Ve kimde kim hicret edip bilyaka hicret etmese de ol musulman bolandan soň iman edenden soň kafirlige dönen ýalak dedi. Düşündün mü? Bu zatlar bilenden soň näme etdiler? Hicret etmediler. Hicret näme? Mal mülklerini geçibilmediler. Şoň üçin Allah Taala näme etdi? Olary ýadgardy. Näme? Fa inna Allah Taala bayyana lahum. Allah beýan etdi olara. Ve hum bi Mekkah Mekke'de dentek musulmanların hemmesi qabla al-hicra ente hicreden buyurlar näle enne zalika kufrun ba'da al-iman hicret etmesizlik näme iman edenden soň näme kafir olmak ýalyk bir amal idi näme diýen Nahl'ın 106-njy aýetinde men kafara billahi min ba'di imanihi illa men ukriha ve qalbuhu mutmainnun bil iman kimde kim Allah kafir bolsa ona iman edenden soň näme kafir hasaplanılıyor. Düşündün mü? Yani bir adam mümin bolly, la ilahe illallah dedi, musulman bolly. Soň dinden çykybilýär mi? Çykybilýär. Düşündün mü? Ama murciyeler näme diýär? Ýok, kim Allah'ın badygyny bildimi? Allah'ın badygyny anandymy? Ya öte geçen sopular näme diýär? Kim la ilahe illallah Muhammeden Rasulullah diýdimi? Bolly, bu näme günah etse de ona dinden çykmak ýok diýerler. Günah gazanybylar, ona dinden çykmak ýok diýerler. Ol batyl gurrun. Ama ehli sünnet vel cemaatın akidesinde näme? Musulman bolan adam näme? Bir söz diýse de dinden çykybilýär. Ya bir götürmesiz ananjy kalbynda götür aýsa da dinden çykybilýär. Ya bir etmesiz amal etse dinden çykýar. Şoň üçin bir musulmany Allahdan gork, toba gel, namaza dur. Ölmek hak, direlmek hak diýsen näme diýär?
Bark gelen wamy diýse näme bolýar? Dinden çykýar. Şu sözü bilen oýun edip diýsen, şunu bilen diýsen. Şu sözüň aňarsynda näme ýatyr? Bilsin, bilmesin. Bark gelen wamy diýdimi? Şol adam kafir. Eýär näme etýär? Ölen soň dirilmekligi, jennetiň dowdagyň hakdygyny, sırat köprüň badygyny, terede mizanyň badygyny näme etýär? İnkar etdigi bolýar. Bark gelendäl, şonu yaradan aýdyp otyr bide. Şundyňmy? Olar pikir etýär, bark gelmeler öýtýär. Bark gelenin üstünden biz şu habar alanlar söýtýär. Jennetiň badygyny bir jennete gidip gelen aglyndan eşdiýärsin biz, ýok. Cenneti ýokdan bar eden Allah aýdan üçin biz iman etýär. Olar düşünen o, şundyňmy? Yani dowdagyň badygyny ananjak bolsaň, biri gitmeli, görmeli, gelip ey adamlar hakykatdan hem cennet bar eken. Dowdak bar eken. Ine men ölüm soň diýelim, ine ýene siziň araňyzda şonu aýtmana geldim diýmel eken. Şo bolmasa ananmalar eken. O akmak. Bark gelenin ilmi artykmy ýa-da şonu ýokdan bar eden Allah bize habar berdi. Allah'ın ilmi artykmy? Allah'ın ilmi artyk. Şoň üçin Allah bize habar berip otyr. Sizi ýokdan men bar edişimiz ýa edişim ýalak. Siziň içiňizde musulman boljagyny men cennetler näme taýin edim. Uiddat lil muttaqin. Cennetler taýinlap goýdum. Näme kafir bolanlara uiddat lil kafirin. Kafirlere taýinlap goýulan cennet näme dowdaklar var dedi. Allah aýdyp otyr. Biz Allah'ın sözüne ananmaly. Olar pikir etýär, şu peýgamber aýdan şunu ananýar. Ýok, peýgamber aýdan şunu ananýar. Yani peýgamberem gaýypdan bilmekligi ilmi bardymy? Mümkinçiligi bardymy? Ýok, peýgamberiň hem näme gaýypdan bilmekligi mümkinçiligi ýok. Megerem gaýyp bolan nerseler haýsy birini Allah bildirse, ana onuň peýgamber bilýärdi. Allah bildirdi peýgamberine gaýypda biziň görmeýän jennetlerimiz we dowdaklarymyz we aýdym motuňa diýdi. Cennete hewaslansyňlar, dowdakdan gorksunlar. Ina sana iman etmek cennete girmek diýdi, sana kafir bolmak dowdaka girmek diýdi. Şoň üçin Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burun ashablarynyň arasyna gelip näme diýär? Kullun yedhulul cennete illa men aba. Cenneti istemejekden galan hemme kişi cennete girecek diýdi. Diňe cennete istemeýän girer diýdi. Cennete istemeýän mi? Şu sorak ýüze çykýar dogry. Şu sorak sahabalar içinde ýüze çykdy. Näme diýdiler? Ve men ya'ba ya Resulallah diýdiler. Ya Resulallah cennete istemeýän kim diýenne? Men asani faqat aba diýdi. Men garşyma çykan şo cennet istemeýän idi. Men sünnetimi tutmayan şo cennet istemeýän idi. Men şu getiren dinime düşmançylyk etýän näme şo cennet istemeýän idi. Şoň üçin näme bir adam musulman bolan soň näme kafir bolup bilýän eken. Näme diýär Allah? Allah Teala subhanahu wa taala Nahl surasının 106-njy aýatynda men kafara billah min ba'di imani. Kim Allah iman edenden soň kafir bolsa. Illa men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kim Allah iman edenden soň öz erk ihtiýaryna kafir bolsa, oňa näme? Ömürlük dowdak bar. Megerem diye bir zorluk esasında näme? Kafirlige çykarýan amal etdirilse diye. Zorluk esasında näme? Kafirlige çykarýan amal etdirilse diye. İlla men ukriha diýdi. İlla men ukriha diýdi kimde kim zorluk aslında. Bol peýgambere söwdi, urup näme? Ya söwýän ya öldürýär diýdiler. Hemme adamyň çydamlylygy deň bolýarmy? Deň bolanok. Käbiri öldür diýär. Tike et diýär. Bölek et men peýgambere söwmeli. Çydaya şeýdi ben ölýär, söwonok. A käbiriniň näme? Çydamlylygy ejid bolýar. Näme diýär? Çıda bilmän, şolaň eziyetinden çykmaklyk üçin näme etýär? Allah söwýär. Peýgambere söwýär. Ya näme? Şu awliýalardan näme? Hayr umid etse bolýar diýär. Ya alajağынан fa bolýar diýär. Dille diýdi. Ýöne ýüregi näme? Näme diýär? Ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Ýöne ýüregi imandan dolu diýär. Şu peýgambere söwgende de ýüregi imandan dolu peýgamber näme? Hak rasul. O söwülmeklige münasip adam däl. Bu kafirler söwülmeklige münasip. Ve alaja da batyl ondan hayır ýok. Ýöne näme? Şulaň eziyetinden çykmaklyk üçin götürü bilmän näme etdi? Dille diýdi ýa-da ele aýagy bilen bir hereket etdi. Şo näme? Dinni İslamda şo dillet ýen söýdi ýa ele aýagy bilen bir eden işi näme? Kafirlige çykarýan bolsa, kalbyna iman dolu bolsa Allah näme etdi? Ol adama günah yazmadı. Näme şun? Allah görüp otyr. Bu benden hem erk ihtiýaryna diýmedi. Zorluk aslında, sütöm aslında diýdirli.
Ana kim şungalak ýagdaýda küfür sözlüyse ya küfür hereket etse o bagışlanýar dedi. Emma öz erki ihtiyarı bilen ya entek şapbat degmäke gorkusyny özüne ama küfür hereketleri başlady ya küfür gurrunlar edip başlady. Ol näme ömürlük dogdaky diýär. Oňa näme dogdakdan başga çare ýok diýär. Son ve ablagu min hada ma taqaddama min kalamillahi ta'ala fihim. Bundan has aýdyň näme din tutmayanlara ya kafirlige çıkaran amallar etýänlere yani Nisan 97. ayeti. Ha fe inna Allah taqul fe innal malaikata taqul perişteler näme diýdiler? Fima kuntum? Nirde boldunuz? Ve lem yaqulu keyfe tasdiqukum yani imanınız näýlepdi? Beýdip soramadylar. Olar musulmanlar. Yani nirde boldunuz? Kafirň arasynda boldunuz, hem musulmanyň arasynda. Qalu näme diýdiler? Yani bilýärler kafirň arasynda bolanlygyny. Yine delilleştirecek bollar. Näme? Kunna mustadafina fil ard. Biz ejizdik. Biz erki ihtiyarymyza goýan bolsalar biz olardan ursa çykjak geldik. Şey diýdiler. Şonda näme? Ve lem yaqulu kezabtum. Siz yalan sözlediniz diýmedi. Näme? Siz yalan sözlediniz diýmedi. Dogry. Musulmanly kafirlerden çykmaklyklaryny hakykatdan näme? Zorluk aslında çıkardılar. Yani Mekke'de kalmaklıklarına näme aslında kaldılar. Zorluk aslında mı erki ihtiyarlar aslında? Erki ihtiyarlar aslında. Şoň üçin Allah bular näme etdi? Ýadgardy. Bulary men bagışlaryny nimedi? Bulara cehennem diýdi. Yani onda da näme? Allah'ın rahmeti giyin kime istese bağışlayan. Näme welem yaqulu kezabtum bulara näme yalan sözlediniz diýmedi sen şundan bular näme jeňe goşulanlaryna ejizdiler. Zorluk aslında gaýdypdylar emma galanlaryna beýle däldi. Hicret taşlanlaryna beýle däldiler. Mislema yaqulullah vel malaikatu lil mujahid. Emma başga bir hadis we Ebu Hurayra radıyallahu anhu hadisinde. Näme diýe Ebu Hurayra radıyallahu anhu? 3 adam diye birinci cehenneme yanacak diye. Birinci otta yakılacak 3 adam diye. Birincisi kim? Cihad eden adam, mücahid diye. Birincisi kim? İkincisi kim? Kan sadaka zekat veren diye. Üçüncüsü kim? Ilm alan adam, ilimli adam diye. Enne bulan suratta iyi yüzünden näme? Hakiki cihad etti, mücahid sailli. Bizim aramızda. Ve nämet ilmalli, alim sailli bizim aramızda. Hakikaten ilman madi. Alimdi. O näme hakikatdan bolun zadyn sarf etdi. Şeýle bir el açyk, jomart bir kerim adamdy. Enne nämetdi, ýöne näme bul amallary etýänden hemmesi lillahi eden aken. Şoň üçin bularam kıyamada barana Allah Taala näme mujahidden sorar diýär. Ha näme diýer diýär mujahidden? Näme üçin cihad etdin? Cihad edende, kafirler bilen uruşanda näme niýetde cihad etdin diýip sorulna mujahid näme diýer diýär. Cahadtu fi sabilika hatta qutiltu. Ey Rabbim senin yolunda cihad ettim ta öldürülýänçem diýip jogap berer diýär. Allah Taala oňa näme diýär? Fe yequlullah kezabta yalan sözledin diýer diýär. Ve tequlul malaika Allah oňa sen yalan aýtdyň diýende periştler näme diýär? Allah'ın sözünü tasdiqlap sen yalan aýtdyň diýerler diýär mujahide. Bel qatelte li yuqal ýöne sen näme? Allah'ın ırdalygy üçin cihad etmedin. Sen ýöne näme? Diýilmeklik üçin cihad etdiň. Näme diýilmeklik üçin cihad etdiň? Jeri. Gaýratly diýdirmek üçin cihad etdiň. Şunu. Jeri bir yürekli, gaýratly, gaýdusuz. Gaýdusuz gaýratly adama näme jeri diýilýär. Sen näme küfri girenen üçin, kafirligi girenen üçin, Allah'ın dinini söýenen üçin cihad etmedin. Sen ýöne näme? Plan yüreklay, plan gaýdusuzay, plan dogumlay diýdirmek üçin cihad etdiň. Şoň üçin näme yalan sözleýän diýe senin ýolunda cihad etdim diýip. Aýday diýe. Niýe ýüregiň aýtdy? O dünýede adamlar bilmedi diýe sen ýüregiňi. Ýöne men sen ýüregiňi bilýän men näme üçin ağlaýan diýe. Aýtdy diýe. Ýürek gullidirmek üçin, pelwan diýdirmek üçin urşdum diýe. Emma onda da näme aýdan ak bolyn. Ha sen ýolunda urşdum diýe, on Allah näme diýe yalan sözlemedi. Son näme ve kezalika yaqul lil alim wal mutasaddiq alima da diýer näme üçin ilm aldyň, näme üçin ilm öwretdiň. Ey Rabbim näme ilm aldım senin ırdalygyň üçin, ilm öwrendim seni öwretdim senin ırdalygyň üçin diýer. Allah oňa da näme niýetini bilen üçin näme diýer, oňa da yalan sözledin diýer sen näme? Men üçin öwrenmediňem, men üçin öwretmediňem sen ýöne näme? Alim, plan, ahun, plan, işan nidirmek üçin öd aldyň.
Ve dünyada näme gayratlam diýdirdin, eýten jihad eden. Ve özüňe alymam diýdirdin, gow atlar, derejelerim gadannyň. Emma men ýüregiňi bilýän, sen men üçin almadyňam, men üçin öwretmediňam diýer. Ede sadaka zekat berende şey diýer. Olam Rabbim seniň rızalygyň üçin, seniň ýolunda beren mallaň baryny helak etdim, sarp etdim diýer. Allah ona da diýer, men sen ýüregiňi bilýän, näme allaýan diýer. Sen men üçin bermediň diýer. Sen ýöne jomart, sahy diýip öleň soňam ýydyňda at goýmak üçin etdiň diýer. Bulara näme diýdi perişte? Kezepdim diýdi, yalan sözlediňiz diýdi. Allah da bulara yalan sözlediňiz diýdi. Emma ol hicret etmedikleri näme diýdi? Yalan sözlediň diýdimi? Ýok. Sebäbi olar imanlaryna yalan sözlemädiler. Şunumy? Emma näme etdiler? Öz erk ihtiyarlaryna başarýa qalar hicret taşladylar, hicret etmediler. Emma haula'i nämet ya bulayanqi şerhi inni metnaliyat. Fel malaiketu ma sa'aluhum an imanihim wa aqidetihim. Ferişteler hasanna olan canlarını alanna olar siz imanınız bardymy, aqidaňyz, inancıňyz näli soramadylar. Näme üçin? Li'annahum ya'rifun annahum ala aqidatin sahiha wa ala imanin sadiq. Ferişteler bilýärdi olan näme inancınyň dogurdygyny, dürüstlügini ve imanlaryna näme imanlarynyň çynnaky imanlygyny bilýärdiler. Ýöne lakin sa'aluhum anil mekan allazi hum fihi. Ýöne näme? Ýaşan ýerlerini, urşa çykyp gaýdan ýerlerini soradylar. Haythu la yejuzu lahum näme üçin? Olaň nirde ýaşaýanyny bilýärdi ferişteler. Ýöne ýazgarmak üçin soradylar. Sebäp diýsem olara la yejuz ursat berilmänni alahum an yabqu fihi. Näme kafirlaň arasynda galmaklygy olara ursat ýokdy, başarýa qalar. Ve hum yaqdiruna alal hicrati minhu. Ve özleri näme? Şo ýurtdan hicret edip başarýadylar we etmediler. Qalmaklyga da olara ursat ýokdy, şoň üçin ýazgarmaklyk üçin, o bilmesizlikden näl, ýazgarmaklyk üçin perişteler näme diýdiler? Nirde bolduňyz siz? Olar näme Mekke'de diýdiler. Näme Allahyň ýerisinde darlyk etdimi? Näme üçin hicret etmediňiz? Enne kafirlaň arasynda goşup musulmanyň elinden öleniňiz üçin näme udur soramaň, ötünç soramaň. Allah adylyna tutsa sizi näme cehennemde ýakýar diýdi. Enne yene şerh el malaika lem tequl kezeptum. Lestum muslimin ve lestum mu'minin bel qalu fima kuntum. Perişteler olar näme siz yalan sözlediňiz. Olar enna kunna mustad'afin nida biz näme ejiz boldyk, güýçsizlik diýenlerine. Siz näme yalan sözlediňiz? Siz musulmanam däl, siz mu'minam däl diýmediler. Belki de näme diýdiler? Nirde bolduňyz? Näme üçin hicret etmediňiz diýdi. Sa'aluhum anil mekan allazi hum mawjudun fihi. Nirde ýaşapdylar? Haythul koda boldular, musulman mı kafir? موجودون حيث خرجوا مع المشركين ولو كانوا مكرهين. Niyetediler? Müşrikler yanındadılar diye çıkanlarına. Müşrikler yurdundadılar. Çıkandan näme? Bir ihtiyar çıkanan mortalar yöne yaşan yurtlarına niyetediler. Kafir yurtta öz erklernediler. لأنهم هم السبب في تسلط الكفار عليهم. Sebep isen näme? Olun özleri sebep bolurlar. Kafirler olara näme eziyet bermekliklerine. Tasallut olara näme eziyet bermeklikleri. Sebäpden olara kafirler eziyet berip öz musulman doganlarynyň garşysyna ursa çykardylar däme? Kafirler şolara şey etmekliklerine kim sebep boldy? Özleri sebep boldy. Şu wagt bir hicret edip bilýär. Dogry däme? Başarýa qada etmänem näme etdi? Çağalaryny kafir okuda qotdy. Ve özüm näme dinin doğru tutubilmedi. Kafirler bunu urya, kafirler bunu söýýär, eziyet berýär. Kim sebäp şu zatlary? Öyle sebäp. İslemesen gaýt dogan näme işleýän? Ve la yejuzu murafaqatuhum vel huruju ma'ahum hubban lil mali ve lil ahl. Ve aslam olara näme la yejuzdy. Ursat ýokdy dinne. Murafaqatuhum olar bilen ýaşamak vel huruj olar bilen çykmaklyk näme mallaryny, näme maşgalalaryny söýüp galanyklary üçin. O maşgalany malyny söýüp şolardan aýrylýan, olar bilen ýaşap, olar bilen näme çykmaklyk bolmaýardy. Emma bular bolmaýan adetdiler. Mudaretdiler we mudaratan lika yubqu ala amwalihim. Ve näme mallaryna degdirmejek bolup mudaretdiler, bolanokdylar. Malyň üçin, dünýäň üçin dinne mudara etmek bolanok. Şunumy? Tayyip. Enne yine metne dolanyp barýar. Näme diýe? Ve amma haula فلم يكذبوهم بل أجابوهم بقولهم
Näme? Perişteler yankı mücahidi, alimi, sadaka verene yalan diýdiň diýşýärler, bulara yalan diýdiň diýmediler. Belki de näme bulara jogap berdiler perişteler, düşündiňmi? Olar näme yalan sözlediň diýdiler. Emma bulara näme yalan sözlediňiz diýmediler dänim. Bulara aslynda etmeli zada aýtdylar. Siz näme üçin hicret etmediňiz diýdiler. Etmeliňiz de, bilen wagtyňyzmy bilýäs. Başaraňyz wagtyňyzmy? Başarýas. Näme üçin onu etmediňiz diýdiler. Näme diye? Qalu alam takun ardullahi wasi'atan. Näme Allah'ın yeri giyin dälmi? Fetuhajiru fiha. Hicret etmeliňiz şoňa diye. Ve yezidu zalika idahan lil arifi vel jahili al ayet allati ba'daha. Ve hiye kavluhu Teala. İznden gelen ayet hassa açıklayan. Şu iznden gelen açıklayan ayet näme ilmi barada ve jahile de ve ilmi yoga da açık diye. Şununmi? Olar başaran soňlar etmediler diye. Käbir pikir etdiýär. Şularym hicreti başarman galandylar aýtýar. Ýok. İznak ayet açıklaýar diye sen ilmiň bolsa da bolmasa da bilýän diye iznak gelýän ayetden öňündäkiler perişteleň ýalgaran adamlary hicreti edeýin niýetler başarýadylar. Ýöne başarýa kadar etmediler de. İznak ayet dinledi ýa. Ondan sen şübhem göterilýär diye olar başarıp etmeýändirlermi ýa başarman etmeýändirlermi? İzinden näme diye ellel mustadafin. Megerem näme başarmadıklar diye ayallar erkeklerden ayallardan we çağalardan la yastati'un olar başarmadylar diye hile tapmadylar diye çyksalar we la yehdeduna sabila hile tapmadylar yani mallary ýokdy ulaglary ýokdy ya olatlar tapsalaram la yehdeduna sabila yol tapanakdylar diye olar üçin Allah Taala gafur diye olar üçin Allah afu diye olan Allah günahlarını bağışlaýar aslan olara günah ýok näme üçin sebäp diýsem olar başarmadylar. Indi öňkülerim näme edeýin niýse näme başarman galan bolsalar. Näme üçin ýazgarýandy perişteler olar? Olaryň hakykatdan hem hicreti başarman galan bolsalar. Bulara Allah Taala näme cehennem diýip otur. Bulara da Allah Taala bağışlar diýip otur. Iki toparam başarmadyk bolsa. Näme üçin Allah tapawutlanýar ýa? Düşündiňmi? Onda näme bolýar? Allah tapawutlanýardymy? Birinci perişteleň ýadgarany we Allah'ın golary cehennem mar diýen näme? Hicret edeýin niýetler pullaram mady, ulaglaram mady, ýolum tapýarlar, güýçleram mady ýöne näme ýurtlaryny, mallaryny, mülklarynyň aýrylyşy bilmän galdylar. Emma soňky topar näme üçin bagyşlaýan idi? Sen näme bir topar çağa aýalykda garry gurtudy olar, ulag ýok, mallar ýok, ulag mal tapaýdylaram, ýol gorkodýan ýok, ýol ýok, şeýdi bir näme etdiler. Ya yol gorkodyan tapsa da näme ýöre bilen yatar ýani oturo yatan ýerinde şeýdi bem galmaly bollar olara hiç haçan näme Allah günah ýadanagam we näme eden zatlaryny ýadgaranagam. Ende buňa näme şerhine gaýdyk gelýär. Näme diýär? Ýani yarhamkallah la yu'zaru. La yu'zaru. Ýani näme bagsynanak diýär. La yu'zar näme? Näme ta uzur näme bolýar? Geçir ha? Näme uzur ýok diýen bahanasy kabul edilenak diýär. Başaryp näme hicret etmedige bahana ýok diýär. La uzur diýdige bahana ýok diýär. La yu'zar. Başarýan, çykaýyn diýsen malyňam ma, mülküňam ma, ýoluňam açyk, migrasiýada adyňam ýok. Hemme adyňam açyk. Pasportyňam ma, bar adyňam ma. Şonu da näme çykmadyň. Bahana ýok. Şununmi? Bahanan kabul edilenak. Ella kimin kabul edilýär? Men terakal hicrata acizan anha. Kim hicreti başarmanlygy üçin etdi. Şununmi? Pulamma, ýagdaýamma, ýolam tapýar. Pasport ýok, çykybilenak. Şununmi? Pasportdanma çykarlanak. Şununmi? Çykaryljakam türmede ýatyr. Näde betsin? Olar näme? Şohalla ölseler ve Allah da näme üçin siz hicret etmediňiz diýse, Rabbim men tutsaladım, çykybilmedim. Rabbim men pasportum ýokdy. Rabbim pasportumam bady, migrasiýada adym bar eken, çykarylmady, hile tapmadım. Şununmi? Ana olankyny Allah bagyşlaýar. Şununmi? Fa innahu ma'zur. Ana ol bagyşlanýar. Qala Ta'ala Allah Ta'ala näme diýär? Illal mustad'afina minel rijali wen nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan lil khuruj diýär. Näme käbir çağa aýalar ta garry gurtu bolsa diye erkeklerden hicreti başarmadyk bolsalar diye
Ha, çıkıp başarmadık bolsalar, ve la yehtedune sebilen ileyhi, ya da hicret yurduna gitmeklige yol tapmadık bolsalar diye. Fe ulaike olordan ni asallahu en yafu anhum. İnşallah Allah olorun günahını bağışlar diye. Hâzâ va'dun minallah. Bu da näme? Başarmadıkları Allah'dan näme? Afu bağışlamaklık näme? Va'da. Allah bunları bağışlar nip va'da verdi. Emma başarıp etmediklerim näme? Azap verir nip va'da verdi. İnne yene metne dolanıp var ya. فهذا أوضح جدا أن هؤلاء خرجوا من الوعيد فلم يبق شبهة لكن لمن طلب العلم بخلاف من لم يطلبه بل قال الله فيهم صم بكم عمي صم بكم عمي فهم لا يرجعون. نعم ديا فهذا أوضح جدا. شو نعم يعني آية صنع حاس أوضح ديا حاس آيدن ديا أن هؤلاء yani son basarman galanlar diye haracu minel vaid. Yani näme azaptan çıktılar, olara azap yok diye. Felem yebqa şübhe. Şübhe galana hiç kime. Basarmayan adamın bir gurrun ne demek diye. Şoň şun näme size hicret etmedik, töhmet attılar Muhammed ibn Abdullah rahimehullah. Kim bize hicret etmese sen kafir diyemişim diye. Şonu näme açıklaya o töhmet diye. Şoň şunum şu ayetler getiriyor. Hicret etmeydiğe men başarmasa nereden kafir diyeyim diye. Yani başarıya kamalı mülk üçün kafirlerin arasında yaşadı mı diye. Kafirlerim şirkinden küfründen kayıtmadı mı? Musulman kafir uruştursa diye şoları musulmanın kılıcından koruyacak zat yok diye. Şama düşünün. Şama düşünün mü diye başarmayana azap yok diye. Şübhe galanat diye. Kimde kim şuna düşündü diye. Yani kim için şübhe galanat diye? Limen talabel ilme diye. Kim ilmi gözlese diye, kim hakkı gözlese diye, o adama şübhe yok diye. Bi hilafi men lem yetlubuhu. Emma kimde kim ilim gözlemese, o näme ölünçe on dini şübhe oluyor diye. İlim gözlemese, hak gözlemese, ilim deyip gözleyen zadının bari şübhe olsa, ve ilimam gözleyenine hak tapmak için önkü şübhelerini näme beketmek için olsa, ona näme çare yok. Olara Allah Teala näme dedi Bakara 18'inde? Neçe ayday peydası yok. Olur näme? Summun bukmun umyun. Olur göye ker lal kör adamlar yani. Fehum la yerciun. Neçe diyay olur batılından, olur küfründen, olur şirkinden näme dolanmayalar dedi. Şunun. Şoň ulamalar şu ayetlerin tutunyan delilleri cehil uzur değil. Şu Allah Teala olur kerdir. Olur lallar, olur kördür deyip vasf etti. Hakikattan hem olan kulakları eşten attı mı? Eştiyadi. Yöne neyim şun Allah olara kerdiydi. Olur hakkı eşitmekle kerdiydi. Olur hemme zadi eşti biliyarlar. Dine hakkı eşten aklar dedi. Allah söylese eştiyarlar. O neyme? Yo niyetinde söylemek yok diyorlar. Aydım haram zadacılık olsa eştiyarlar. Emma neyme? Kur'an'ın ayet ayetsen yo eşten aklar. Düşünen okmuşlar. Aklı götüren okmuş. Düşündün mü? Olur lallar dedi. Allah söylemeli olsa dilleri gurulayalar. Musulmanı ayıp atmalı, töhmet atmalı olsa dilleri gurulayalar. Ama hak sözlemeli yeri gelse olur lallar diye. Düşündün mü? Umyon niye? Yalanaç görmeli olsa görüyalar. Gavri tümmeli alacağını görmeli olsa görüyalar diye. Ama neyme? Hak dini görmeli olsa, hakkı görmeli olsa, tevhidi görmeli olsa olur näme diye? Olur kör diye. Şoň üçin olur aytma. Fehum la yerciun. Olur näme? Öz batıllardan aytmaýarlar diye. Ve yana Bakara'nın 6. ayetinde näme diye Allah Teala? Ennellezine keferu sewaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum. Näme diye? La yu'minun diye. Aytma kafira den diye. İman etmeýärler. Näme üçin? Khatamallahu ala kulubihim. Allah Teala olan kalplerine mühür etti diye. Sonra näme? Ennellezine keferu sewaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Ha? Khatamallahu ala kulubihim ve absarihim. Ha? El muhim näme o kafira diye aytma den diye. Allah alon näme kalplarına, gözlerine, kulaklarına näme perde, mühürler koyanlar. Olar näme dine hakystan aklar diye. Garan hemme gada eştiyalar diye. Doktor şurga gelende näme doktor, akademik, nauk, düşündünmü?
Ayağına teretken amon ağlaca var. Şonu bilen ha. Akademik, navuk, doktor, injiner. Näme 5 ýyllyk gazetçi gurýar. Emma näme biline teretken we ağlaja var. Şoňa çokunýar, şoňa sygynýar. Şoňa näme akıl çatana. Emma bir zada düşünün. Ne bizdäki orslar bar, ors. Kim şolar? Bir topar alqaş, dogry dämi? Bir topar ateist, kommunist. Bir orsun eline ağlaja gördüňiz Mawlana. Mene 32 ýyl ömrüm var. Bir orsun eline ağlaja göremek. Ya bir ors täze maşin alanda göz monjuk asanda gördüňizmi? Näme üçin? Şolar kapram bolsa oglanlar bilýänler o şol adyň biderekdigini. Wallahi uqsim billah. Bu Türkmenläň dini, şoň üçin biz alaja assak Türkmenlere, musulmanlara meňder. Şoň üçin biz asmallal, olyg tiqatda däl. Akmaga sen niye bu zat näme men nirden gorasyn niye? İmany ýok, ananan akşadatlara näme üçin? Sen iman etmekle haqqallal bizim ananamyz akşadada. Alaja biderek zat o. Bir daýdan näme ýasar ak sapak bilen gara sapak daňylan zat. Başga hiç zat. Alaja göz monjuk näme bir daş. Başga hiç zat. Kapyryň akly çatýa şoň biderekdigine. Emma özlerini musulman diýenler, Muhammed ümmeti diýenler akly çatýarmy? Akly çatanak. Onda nirden olar Muhammed ümmeti diýjek? Şahs Ebu Batir rahimehullah intisar den kitabynda näme diýer? Yevreýin bilmedigini bilmeýän musulmanlar. Şu biziň dinimizde yevreýin bilýän zatlary bar diýer. Şonu bilmeýän musulmanlar. Bir döwür diýer, bir yevrey diýer jemaat top, bir näme bir jöhütlen topary, bir yevreylen topary diýer. Bir musulmanyň közüne bardylar bolýar, bir musulman topar, gawryň daşyna aýlanyp, gawry näme çokunup oturup ekenler diýer. Goýa Allah çokunuşlar ýalyk. Şonda yevreyler kimin dininde? Musa'nın dininde. Peygamberi, Musa peygamberinden adamlar. Olar bilýärdiler peygamberler näme dinden gelenini. Näme diýdiler diýe şu gawr parasçylygy bar. Şu zada size peygamberiniz iteren bolsa, onu sizin peygamberiniz peygamber däldi. Ne yevreylen diýenler. Size peygamberiňizin getiren kitabyna aýdan sözlerini, şu gawr parasçylyga anan gawr parasçylyga iterýän sözler bar bolsa, şulardan hem gyssanňyza sora berin, gyssanňyza şoram çagyry berin diýen bolsa diýe, onu sizin peygamberiňiz peygamber däldi. Emma peygamberiňiz sizi şu zatlardan gaýtaran bolsa diýe, sizem diýe, şonu da etýän bolsaňyz diýe, onu siz diýe peygamberine boyun bolýan kowm däldi. Şunuňmy? Haýsam bolsa biri bolaýmaly. Ýara peýgamber gawr parasçylykdan kowmuny gaýtarmadyk bolmaly, ýa-danym gaýtaran bolsa ummaty oň diýenini etmeýän bolmaly. Emma biz şeksiz şübhesiz bilýäs, peýgamber näme etdi? Gawr parasçylykdan gaýtardy. Hatda özüniň Hudaý derejesine ýetirilmekden gaýtardy. Meni gulçuluk derejemden galdyrmaň. Allah'ın yevreyi Hristiýana gazaby inni. Olar näme öwliýa, pirler, salyh adamlar, peýgamberler ölen soň gawrlaryny näme buta öwürerdiler. Ibadat edilýän jaýlara öwürerdiler. Ha? Ala fala tettehidu näme qabri ida diýe. Men gawrymy näme üýşülýän ýer, men gawrymy näme ibadat edilýän ýere öwürmäň. Inni anhaakum an zalik diýe. Men sizi o zatlardan gaýtarýan diýe. Şoň üçin o ateist, kommunist, alqaş, orsun bilmeýän zadyny, ha? Bilýän zadyny men musulman, mömin, mukmin, Allah we Rasuluna uýan, men Muhammedin ümmeti uýan kitab Kur'an diýip, şo zadyň batyllygyny bilmeýän bolsa, jehil uzurmy şoňa? Yo bular entek bilenak, bulara kafir diýip bolmaýa diýip boljakmy? Ebeden diýip bolmaýa. Olara näme diýer? Şo orsun bilmeýän zadyny, şo orsun bilýän zadyny, şo yevreýin bilýän zadyny elinde Kur'an götürüp, ha peýgamberiň hadisini götürüp, özüni şoňa ummat saýyp, özüne musulman diýem, şonu bilmeýän bolsa o musulman näl, ol ýalançy. Musulman bolsa onu bilmesizlige çäre ýok. Şunuňmy? Şoň üçin Allah Taala näme diýer? Efillahi şek. Inne hemme zat bilinýän boldy, inne bir Allah bilinmeýän boldymy? Bir onuň ibadet edilmekligi haqqyllygyny. Fatir semawati vel ardı. Ol Allah däme 7 gat asman, 7 gat yeri yaradanny. Inne Allah 7 gat asman, 7 gat yeri yaradandan soňam şuna ibadet etmelimi ya başga zatlara da ibadet etse bolýarmy? Efillahi şek. Inne şuna şeke düşýäňizmi diýe. Bu şeke düşülmeli mana mesele däl, şunuňmy? Şoň şunem näme?
selef salihdan icma, ehli sünnet vel cemaat icma gurrunu, Kur'an hadisin gurrunu. Ulu şirk, keçi şirk meselesinde, ulu küfür meselesinde bilemak diyen gurrun kabul edilen. Düşündün mü? Bilmeyenlerin diyen gurrun dine iki tane adamdan kabul edilen eken. Biri kim? Yana İslam'a giren adam. Bir ay volttur, bir hepte volttur Müslüman olanı. Ona öğretmeli oluyor. Ya da alimlan Kur'an hadisin ilmin Müslümanın görünmeyen Müslümançılıktan bir daş ulu uzak näme kafir ülkelerden näme önübesen adamdan kabul edileceken. O men Kur'an esmedim, hadis esmedim. Sonra aynıdan alim yok, o aynıdan Kur'an yok. O aynıdan kitap yok, sonra aynıdan Müslüman yok. Men bir kafir yurtlarda önübesim. Bu zatları bilemek diyse näme ona uzur var eken. Şu iki adamdan başka adama uzur yok. Kitabı da olup qaytıyor. Nira vardık? Bihilafi men lem yetlubhu diye. Emma kim ilim talep etmese ona bizim çaremiz yok. Ona Allah näme dedi? O kerdir, o kördür, o laldır dedi. Ona näçedi? Eşeğin ulağına yasin o kanyalıktır dedi. O näme? Qaytmaya dedi. Ona adama bir de ona çaremiz yok. Ker kör lala biz ne dip kep düşündürelim. Enne şerha qaytıyor. Naam diye. Şeyh Fawzan şerhat ya ihtilatul muslimi ma'al kuffar min gayri uzrin emrun la yecuz diye. Sebepsiz Müslüman kafirin ihtilat etmekligi, qarşıp yaşaşmaklığına näme? Ursqat yok. Dinne ursqat yok. Sebepsiz kafir Müslüman näme? Yaşaşmaklığı, qarşıp yaşamaklığının sebebi yok. Şoň üçin köp adam näme? Olanlar, köp Müslümanlar şu atqı durumundan delil alacak bolýar. Şu atqı durumundan delil alacak bolýar. Bu diýdigimiz näme? Aýa ata-baba ýaşapdyr sara, ana men kakamama molla diýip, goňşymyz näme det saşady diýe. Aňarda det kolýa wat diýe, urşman söwüşmen ýaşap ýördi ga diýe. Näme? Şu atqı durumundan delil alacak bolýar. Müslümanyň durumu deliller. Müslümanyň delili näme? Müslümanyň delili näme? Kur'an, hadis. Sahabalar diýenler. O dat kolýa, dat saşa nerden geldi? Sen ýurduňy basyp alyp geldi, o sen dinini söýüp, sen söýüp gelmedi. Basylwalylyk bilen geldi. Hanlyk edip otur sen ýanynda. Oň bilen gowy ýaşaşmasaň sen çäreň ýok. Sen näme? Damagyň çalýar seni. O ýa-da sebiriň näme çöllüğini gurotýar seni. Şoň üçin sen ata-babaň näme içi armanyny ýaşady oň bilen. Eline gözüne okup olsa atçakdy. Ýöne sana aýdy bilmedi, aýtmana çäre bolmady. Düşündiňmi? Enne sen özüň näme boldun? Saşa boldun. Düşündiňmi? Kolýa boldun. Şu atqy durum bize deliller. Düşündiňmi? Ors gelmedinden Türkmen kafir bilen ýaşanmıyor, Müslüman bilen ýaşan. Ya özbege ya gazaga ya gargaga ya arab ülkelerine gaýdyp geleli. Müslümanyň içinde kafir ýok. Bolan kafiram öz kafir häkimiýetleriniň näme zulmuna çydaman biz size paç berjek. Sizin raýatlygyňyza gezjek, ýyllanäçe tölemegse tölejek. Biz sizin adyllygyňyza ýaşatymyz gelýär diýip öz erkleri bilen bize pul tölek gelip ýaşan kafirler bar. O İslamda bolýar, ona zimmi diýilýär. Emma bizim ýurdumyza gelen kafirler zimmi däl. Biz sizin hökümüňizi söýýäs. Size paç vermelen bolsa, ýylymyza pul tölemelen bolsa, biz öz zalim kafir paçalanmadyň, näme öz dini, näme adamlanmadyň, baş tutanlanmadyň zulmuna, gorkoýan sütemlerine çydamyza, İslamiýetde adyl barmyş. İslamiýetde gowluk barmyş diýip geldik. Pul vermelen bolsa biziň biz siziň araňyzda ýaşajak. 17'den gelen kafir däl olar. Olar basylwalylyk bilen geldi. Olar biziň näme ýurdumuzy basyp alyp, eň soňunda netije halkymyzdan tas özleri ýalyk näme kafira öwüripdiler. Şu neçendem şo halk näme şo koloniýaň musurundan çykyp bilener. Götürýän pikirim koloniýaň goýup giden musury, okuyan kitabym koloniýaň goýup giden musury, edep ahlagym koloniýaň gidip giden goýup giden musury. İslamyň akydasyndan götürýän zatlar ýok. Şu derejä ýetdik oglanlar. Okumadygymyz barmy mektepde? Atamyz maýmun diýip. Mena okudum, atamyz maýmun diýip okudyk. Okumadygymyz barmy içinde? Şu ada çennem okulýar. Biziň atamyz maýmunmy? Olar näme etdi? Bizi basyp alyp näme öz adamiýetimizi unutdurjak bolýar.
Şul halky biz basyp alamyz soňam öz adamlyk derejesinde, musulmanlyk derejesinde galsa bir gün bulan näme namys damary oýanar. Ha? Bir gün bulan iman oýanar, biziň basyp aljydygymyzy bilip bizi ýene ýygymize gowar. Ha? Gitmesegem näme bizi ýurtlaryna gararlar, janymyzy jehenneme ugradarlar diýdiler. Soňam oturup pikir etdiler. Indi bulan beýtmegini istemeýän bolsak näme etmeli? Bulan akylyny haýwan derejeye ýetirmeli diýdiler. Bulan aklının hayvan dereceye yetirjek bolsak sen aslın yılan diýsek laýyk bolýarmy? Ya sen aslın it, guş ya güjük diýsek münasip bolýarmy? Ya da sen aslın maymun diýsek münasip bolýar diýdiler. Şoňşem haýwanlaryň içinde adama meňdeşirä haýsy? Maymun şoňşem näme? Siziň aslyňyz maymun diýdiler. Şoň üçin biz süýjü köke baran mersek ýogsa maymun ýala kapasyň içinde otur diýdiler. Şunuňmy? Şoň üçin biziň bedenimizi kapatsadılar bir wagt, dogry dämi? Orsun döwründe biziň bedenimizi hem kapatsy, biziň aklymyzy hem kapatsy, dogry dämi? Ýöne soň niýazyň sebebinden näme? Olam Allahyň şo musulman gullaryna näme? Haýr islanlyk üçin bize garaşsyzlyk berdi Allah Taala. Emma beýlek ülkeler özbek, Kazak, Tajik, Azerbaýjan hemmesi koloniýada galyp. Diňe bir garaşsyzlyk alan bolsak, onda diýerdik, birinji bilen Allahyň näme ýardam bilen. Soňam biziň prezidentimiz niýasyň sebebinden garaşsyzlyk aldyk diýerdik. Ýok. Oň sebebinden biz alamyz. Özü berdi. Şunu ennesi de maymun neydi? Siz hiç gaçan adam keramatyňyza gelmeýäňiz. Ýaşa berin diýip biziň näme beden erkinligimizi berdiler. Enne çykyp bilýär o halk näme türkö, dogry dämi? Enne çykyp bilýär o halk başga ýurtlara, özbek bolsun, türkmen bolsun, Kazak, Azerbaýjan bolsun, islam ýurtlaryna gidip gelip bilýärler, dogry dämi? Ýöne şu garaşsyzlykdan bäri näçe ýyl geçdi? Mekke, Medinäge gidip gelýänmi? Türkiýege gidip gelýänmi? Oňa gidip gelýänmi? Amerika, Ýewropada näme? Koloniýa görmedik, erkin halk müňlerçe musulman bolýar. Emma o halk näme? Garaşsyzlykdan bäri günne näme? Onlarçe kafir bolýar. But paraz bolýarlar, Krishna bolýarlar, Yegowa bolýarlar. Näme üçin? Biziň aklymyzy hakykatdan maýmunyň akyalyk etdiler. Şunun biziň aklymyzy adami aklyndan düşürüp haýwanyň aklyna getirdiler. Enne şo halklaryň bar aladasy näme? Haýwanyň aladasy. Haýwanyň bar aladasy näme? Ýokarkydan salmaly, mesirgen soňam aşagysyndan çykarmaly. Şu iki zatdan başga aladasy ýok haýwanyň. Iýmeli, soňam näme etmeli? Şahwatyny näme etmeli? Kanagatlandyrmaly. Biziň halklarymyz mende näme üçin ýaşaýar? Iýmek üçin ýaşaýar. Iýen soňam mesirgine çydamaram näme? Öňe erkegi zina etýärdi, inne aýalyny çenne zina etýär. Şoň üçin beden erkinligi berildi, näme üçin? O sen aklyň bozuldy. Sen aklyny bozdular, sen diňe türkmen musulmanlygyny däle sen adamiýetiň bozdular. Şoň üçin onna bunna näme? Gülnüp aýdylýar, orslar öň türkmene näme diýämiş? Baran diýämiş. O gülüp diýen aga biz oglanlar. Orslar näme diýär? Każdy şutka dolye pravda diýär, dogry dämi? Näme oýnan bolsa diýär, şoň azda känne hakdan näme paýy bar diýär. Olar oýnadyp diýen aklar çynnanan bizi baran derejesine ýetirdiler. Mal derejesine ýetirdiler, şoň üçin öňkü ata-babalarymyza baran diýdilermi orslar? Ýok. Öňkü ata-babalarymyza näme diýdiler? Basmaç diýdiler. Şunuňmy? Adyny eşdenlerini balaklaryna siýadiler. Emma innikilere näme diýerler? Basmaç diýerlermi? Ýa innikilere näme diýerler? Baran diýerler. We getirip çağalana da näme okot diýerler? Sen kaýtaňa maýmun diýip okot diýerler. Şunukdamy? Şoň üçin näme bu zatlara dogry düşünmeli. Emma näme hak istemese, delil istemese çäre ýok ol adama. Şoň üçin o halkam näme? Biziň özümizem şu ağlanandan biriken Allah Taala näme ýalňyşyp eden günämizi bagyşlasyn. Ol halk entek bilen ol halk ýa-ni näme kommunistin elinden çykan halk biraz howluk maňaw diýip näme müşriň arkasyna alypdyr. Ýok. O halka uzur ýok. Şunuňmy? Wahabi näme diýýär, näme diýerler hemmesi bir agızdan. Bir Allah diýmelliýärler diýär. Diýen zatlaryna. Bir Allah diýmelliýär olar. Bir Allahdan soramaly. Allah'dan başka hiç zatdan daha soramalylar. Ağlaca çokunmak, näme gözmonjygyny almak, şirk diýerler. Öllüm soramak, şirk diýerler diýär. Bilipdirler mi peýgamberiň dinini bilmändirler? Bilipdirler. Bilmedigen bolsa uzur ýok şolar.
Şoň üçin näme? Naam diye. İhtilatul muslimin ma'al kuffar min gayri uzrin emrun la yecuz. Sebäpsiz näme musulman kafira garşyp ýaşamaklyk İslamda näme jaiz amallar eken. Qaytarlan eken. Bel la budda diye. Belki de hukmani suratda. En tetemeyyeze biladil muslimin an biladil kuffar. Musulmanın yurdu bilen kafirin yurdu tapawutlanmaly eken. Ene bu musulmanın yurdu bu kafirin yurdu. Emma kafirin İslam'a hemmemiz deň derejeli ýaşaşalyn, garşyp ýaşaşalyn diýerler. Näme üçin? Musulman söýen üçinmi, ýigrenen üçin? Tek musulman ýigrense daşyna çykarmalar, içinden näme üçin saklaýar? Ýok. Musulman daşyna çykarsa o musulman näme etjek? Bilmeýän wadyny biljek aňyrdaky bilýän musulmanlardan. Şoň üçin biziň içimizde ýaşap bilenjeňem unutda biz ýala kafir boldy. Şoň üçin saklaýarlar. ولا يخالط المسلم المشركا ومسلم hiç gaşan müşrik bilen garşyp ýaşaşmaýar. Bel qala sallallahu aleyhi ve sellem belki de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme dedi? La tatara'a naruhuma. Hatta näme kafir goňşyň bolsa öýünde çyrasyny ýaksa ýa gapysyna çykyp näme oduny otlasa diye şo odam sana görünmesin diye. Şoňalak uzak ýerde ýaşaýar. Kinayet ýa şunun. Yani öýün bir owada şärik bolanan bolsaň diye çären ýok, alaç ýok. Bir owada ýaşaşmaly bolan. Ara şäň nälik bolsun diye. Öýünde çyrasyny ýaksan ýa-da öýünde ullakan näme tandyryna ot bersin näme şo odam näme görünmejek derejälik diye. Şunun. Ey yeb'udu anhu mahma amkana zalik. Yani näme diye? Näçe başardygyça müşrikden daş bolsun diye. Näçe başardygyça näme kafirden daş bolsun diye. Şoňa ýan gaýdan sözlenmede bize çeken zat nämedi? Adamdan şu atqy durumundan hökm alýar. Şunun ýaşaşyp ýörüpdir, atawa oň bilen, buň bilen. Şu adam biziňe goňşulan bolsa, gowy ýaşaşyp ýörse diye. Dinini bilen ak, şoň üçin gowy ýaşaşýan. Günne näme sen dinine söýýär, şoň üçin gowy ýaşaşýan dinini bilen ak. Şoň üçin bu atqy durumumuzdan näme delil almaly? Biz delili näme etmeli? Qur'anyň hadisyny almaly. Dinimize dolanmaly, hakyky İslamiýete, islami taglimatlaryna dolanmaly. Tayyip. Yana näme metne dolanıp barýar. Wa man fahima hadal mawdu' wallazi qabla fahima kalam al-Hasan al-Basri. Kimde kim yan qaydan radymydy? Wa ondan öňkäde gow düşünse diye Hasan al-Basri rahimahullah diýen sözüne de düşünürdi. Hasan al-Basri kim? Ha? Tabi'i. 30'dan gowrak sahaban elinden almalan sahaba. Tabi'i, en ulu tabi'i. Tabi'i dip kime diýilýär? Peygamber görün musulmana näme tabi? Peygamber görün musulmanlary, peygamber görün sahabalary, görün musulmana tabi'i diýilýär. Yani peygamberin ashablaryny görün musulmana tabi'i diýilýär. Näme diýär Hasan Basri rahimahullah? Laysa al-iman bit-tahalli wala bit-tamanni, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqathu al-a'mal. İman diýilýän zat diňe bit-tahalli bedenmeklik bilen näme? Amal aşyrlayan zat däldi. Wala bit-tamanni wa arzu etmeklik bilen hem jemlenýän zat däldi iman. Ýöne hakyky iman näme diýär? Yürekde ornaşan zat diýär. Ma waqara fil qalb, yürekde ornaşan diýär. Wa onam näme? Amal bilen näme? Tasdiqlanan diýär. Yürekde ornaşyp amal bilen tasdiqlanan zat iman diýär. Şunuňmy? Diňe yürekde ornaşan boljak gäleken. Amalla tasdiqlanmaz. Amalla tasdiqlanmaz eýem şo yürekde ornaşmadygy. Şunuňmy? Şoň üçin näme diýär araplar? Az-zahir. Näme diýerler? Inwanul batin diýerler. Sen daşyň, sen içiň nämesi diýerler? Inwany diýerler. Ha? Alamaty diýerler. Az-zahir inwanul batin. Ha? Sen içiň salgysy daşyň diýer. Sen daşyň içiň salgysy diýer. Şunuň. Daşyňa seredip men içiňe salgalýan. Daşyňda tagat görýänmi? Ýüregi mümin, ýüreginde iman ma diýen. Daşyňda tagat göremekmi? Ýüreginde iman ýok ede iman ejid adam diýer. Şoň üçin Hasan al-Basri näme diýer? İman tahalli bilen bolanok diýer. Tahalli diýmek näme? Bedenmek. Yani owadan felle, owadan sakal, şunuň, owadan köýnek, 1,5 metr hafa, tesbih wa elinde, şunuňmy? Agzyňa dollurwam gurlaýan, şunuň. Ol iman näli? Wala bit-tamanni, ýa-da oturan ýerinden eýdäýsem, beýdäýsem, arzu bilenem hasyl edilen at diýer.
İman näme edilmeli? Ilm esasında şu yürekde oturmalı. Şununmi? Ve yürekde iman oturan soňam hükman ol adam näme amal etdi. Amaly on yüreğini tasdiklayadi. Ana şoleken. Yana yüreğim gowy diýeniň bolanak amalyň näme tasdiklamasa. Şoň üçin kimde kim Allah'ın söýýän bolsa nädip bilmel şoň Allah'ın söýýänini. Allah'ın söýýän zadyny ýem etýän bolmaly şol adam. Şununmi? Ve kimde kim özüni musulman diýen bolsa, ha? Ýem ol adam musulmançylygyny talap etýän zadyny etmeli. Musulmançylygyny gaýtarýan zadyny gaýtmaly. Kimde kim men Muhammed peýgambere iman etýän diýen bolsa näme etmeli? Muhammed peýgambere meňzemeli, daşky dünýäsinde, içki dünýäsinde, özüni alyp barşynda sünnetini tutmaly, onu söýmeli, sünnete düşmançylyk etmeli. Kimde kim Kur'ana iman etýän bolsa, Kur'ana gelmeli. Kur'anyň buýrugyny tutmaly, Kur'anyň gaýtaranlaryny gaýtmaly. Kur'an arana näme şirke iň ulugyna diýe, şirkden gaýtmaly. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Bir Allah ibadet et. Ondan gaýra näme ikilik getirme diýe. Ondan gaýra ikilik etme, ondan gaýra ibadet etme diýe. Allah'ın ibadetine gelme, şirkden saplanmaly. Allah zina haram diýe. Allah süýtxorlyk haram diýe. Allah doňuz haram diýe. Allah zina haram, arak haram diýe. Bu zatlardan gaýtmaly. Emma bu zatlary edeňa, gaýtmaly zatynyň gaýdaňa ýöne ýönkäniň bolýarmy? Ýönkäniň bolanok. Ya la ilahe illallah diýem, şu zatlar etmesen, gaýtmasan la ilahe illallah peýda berýärmi? Peýda berana. Tayyip, bir akli delil barmy oglanlar? Bir sadece misal berebiljeňiz barmy? La ilahe illallah diýdi burada. Bir adam, bir topar adamlar wadi. La ilahe illallah diýdiler. Doňuzy ýanakdylar, arak içenakdylar, zina edenakdylar. Ha, köp gowzatlara etýärler. Peýgamberimiz şolar gyrdy. Şol adamları gyrdy peýgamberimiz. Kim şolar? Ana. Ýewreýler la ilahe illallah diýen akdymy? Peýgamberimize islam berilmedinden öňkü musulmanlar kimdi? Arasda bozulmadyk İsa'ň Musa'ň dinine getip berenlerdi. Musa'ň dinine uýan ýewreýler la ilahe illallah diýen akdylarmy? La ilahe illallah diýdiler. Musa'nın akdylarmy? Musa'nın ýadylar. Musa'dan öňkü peýgamberlerden akdylarmy? Onuň öňkü peýgamberlerden ýadylar. Zina haram diýip bilýärdiler, arak haram diýip bilýärdiler, doňuz haram diýip bilýärdiler. Ýöne şeytana olaram, şu Muhammed ümmetynyň ağırlanşalyk olaram ağırlant näme? Şirke şirk diýip bilmediler. Şirke tevessül diýdiler. Şirke araçy diýdiler. Şirke näme? Şefaat diýdiler. Şeýdi we näme etdiler? Musa'ň dinini bozdular. La ilahe illallah'ny öz elleri bilen yıktılar. Şununmi? Şu derece yetip ağzılar Üzeyr Allah'ın oğlu diýdiler. Şu derece yettiler näme? İsa Allah'ın oğlu diýdiler. Şu derece yettiler näme? İsa'dan, Musa'dan, Uzeyr'den näme? Allah'dan dileşin ýal dilese bolýar diýdiler. Indi ýankylar la ilahe illallah diýen akdylarmy? Diýdiler. Rasulullah öldürdüm, şolar öldürmedi. Ta İslam'a gireýän çağlar din gylsyny goýdum elinden. Goýmady. Şu neçendem goýlanak, kıyamada çendem goýulmaz. Şununmi? Kıyamada çenni kafir wamy musulman elinden gylsyny goýanak. Şunu. Enne şu wagtky musulmanlar la ilahe illallah diýen aklarmy? Diýerler. Öýden bulan iman ýebrey musulman ýebrey hristiýan kynanam artyk Muhammed peýgamberden ananýarlar. Ýani anaklarmy? Ananýarlar. Ölüm soň diýireljegine käbir ananýa, käbirem ananýa. Cennet dowdaga köpüs ananýa, käbirem ananýa. Aslynyň adamdygyna näme? Käbir ananýa, käbir näme? Ananýa maýmun ne? Namaza goýarlarmy? Köpüs okana. Agzy bekleýärlermi? Köpüs agzy beklänak. Allah agzyny bekle, ha? Sogap ba, cennet ba diýse näme etýärler? Beklenaklar. Emma doktor näme? Diýete tut. Näme? Derman we gowluk wa diýse näme etýärler? Diyete tutýarlar. Olar maddist bol adamlar şunu. Kommunizm terbiýesini gördüler. A käbirem näme? Agzy beklemäne namys edip näme? Men diyete tutýanny. Oňala adam inem gördü. Sen bilen deň turýa, selale. Sen bilenem agzyny açýa. Agzy bekleýän diýsen, "Ýa men diyete tutýanny." Şunu. Diyete diýe. Bolýan atmy? Şirket ýalarmy? Şirket ýalar. Tawhide düşmançylyk etýärlermi? Tawhide düşmançylyk etýärler. Allah'dan başga, ha? Müşrikler 360 butu bolan bolsa, inne biziň näçe tanak butumuz bar? Diňe
näme bir welayatyň 360. Beýleki welayatlaryň qinem näme sanasaň soğalkan ya günäskenmi? Sanasaň günäsiken, düşündiňmi? Sanamana diliň marana. Bu gowliýadan masraf sidi gowliýaçenni wa. Şoňa çen näme utanmadylar. Öwliýa piri olara silayanlardan ha. Bidem silamayanlardan. Öwliýa piri silayan bolsaň, ey sidi gowliýa di, sidi gowliýa bolnarmy? Sidi gowliýa barmyş, çağasy näme balagyna sidi, sidi gowliýaň daşyndan aýlaýamyşlar. Enne sidiga mewliýa barmy? Näme ogurlygyň piri barmyş? Enne olara pirler söýýärler, silaýarlar ha. Bidem pirler näme halamayanlardan. Ogurlygyň piri barmy? Ya aýdym sazyň piri barmy? Hani pire söýmeklik? Eşeğin piri var diýerler. Yani onu açıklaýarlar. Eşeğin piri kimmiş? İblismiş. Onu iblise de pir diýip bolýar. Muhunna pirim gowsam maraken erbeden marakenna dogrudan öz dillerinde näme diýerler? Hiç bir zadyň pirine söýmek bolanok diýerler. Diňe eşeğin pirine söýse bolýan eken diýerler. Sebäp eşeğin piri iblis diýerler. Öz diýen zatlar agyzlaryndan eşdiýär. Şeyle sakallı doğunu telpekli yaşlılar aýtýar. Onu näme pirin erbeden marakene iblisen pir bolup bilýän moda. Iblise de pir diýip bolýan moda şeytana. Onu pirin welin gowsan maraken erbeden maraken. Ana şunu düşünmeli. Biz haçanna näme ewliya pirligi inkar edemiz. Erbet ewliya pirligi inkar etýär. Emma hakykatdan hem näme Kur'an hadisden ýaşan ewliya pir bolsa näme depemizde ornu var. Söýýär, silaýär. Allah'dan ona cennet soraýar. Yani ondan şefaat soramda. Ola yem on silamakta. Näme üçin? Desem öýdi, o zat ırza däl. Kur'an hadisden ýaşan adam, näme ölüm soňa men çağıryn menden şefaat soraň diýermi? Diýmeýär. Biziň ilmimiz az. Şonu da diýmeýär. Emma olar ewliya pir bolan adamlar, ey özlerini hudaýlyk derejesinde meni gallyryn diýip wefet edenler öýtýär. Ebeden oňalyk zatlar näme edenler däl olar. Tayyip. Indi näme gaýdyp gelýär? İman nämeken? Yani arzu, hiyal ya da bedenmek bilen hasil edilýän zatlar eken. İman nilyanat ilm esasında, kanagat esasında, söýgü esasında yürekde oturmaly eken. Ve näme? Onam amalyň tasdiklamaly. İman oturany etmejek diýsen hem näme? Amal etýän ekeni. Etjek gelip otursaň hem imanyň seni goýany eken. Allah'dan gorp tur namazyny oku diýip, tur namazy goýan ekeni. Hakyky iman şoňa iterji bolýar eýen bu da. Allah Teala näme diýär Fatyryň 10-njy aýatynda? İleyhi yas'adul kelimut tayyib vel amelus salihu yerfa'uhu diye. Yani gow sözler, kelimut tayyib dedi, gow sözler, yani sogap sözler, tesbihu tahmidler, elhamdülillah, subhanallah, la ilahe illallah diýilen sözler, okulan dersler, okudulan dersler, okulan Kur'anlar. Näme söz gow söz bolsa Allah galjak eken, o şofanyda näme vel amelus salih, salih amallarym Allah Teala asmana götürjek eken. Musulmanyň näme aýtýan diýen gow sözleri, Müslümanyň etýän amallary näme? Ýokary galjak eken, asmana götürüljek eken. Sebäpden gowzat elmydama beýik bolmaly eken. Düşündiňmi? Dünýä we ahiretde näme? Gowzat elmydama beýik bolmaly eken. Şoň üçin kafirler dünýäde pes bolýar, ahiretde de pes. Cennet näme? Derejeli ýokary galýar, dowzak näme? Derejesi aşak pese düşýär. Şoň üçin şu dünýäde aýdylan diýilen gowzatlar, amallarym näme? Asmana galjak eken. İnne şerha aýdyp gelýär, näme diýär şerhinde? Qawluhu ilayhi yan ay ila Allah. Allah'ın ýanyna galjak eken yas'adul kelim 37. Fel iman huwa ma saddaqahu'l a'mal. İman nämeken? Amallaryň tasdiq eden zat eken. Ve minha'l hicra. Inne hicratem dil üstünde edilýär, ya ýürek üstünde edilýär, ya amal üstünde. Amal üstünde edilýär. Hicratem nämeken? Amallar eken. Şoň üçin näme? Kim hicret edip bilýärkäde etmese senin kalbyňda oturan imanyň ejidi diýär. Düşündiňmi? Emma kalbyňda dolu iman oturan bolsa we hicret etmekli wagty geldi, onuň bilip dursun, görüp dursun, etmeklige de mümkinçiligin we şu amal sen ýüregiňden çykmady da, şu amal sen bedeniňden çykmadymy, sen ýüregiňde şu möçberde iman kem diýär. Düşündiňmi? Eýen bu imanyň näme? Ejidliginiň, imanyň pesliň alamaty. Wal hicratu minha لأنها من الأعمال ونام هجرة أملا وهذا فيه رد على المرجئة الذين يقولون إنه يكفي الإيمان بالقلب
أو بالقلب واللسان فلا يكفي الاعتقاد والنطق بل لا بد من العمل. أما مرجئة نامدية قيتر يا الله تعالى نامد diyen ayette. İleyhi yes'adul kelimut tayyib. Aydılan gow sözler, imani sözler galjaken vel amelus salih. Ve amal salih hem galjaken. Näme üçin? Amal salih hem näme? Sözün imandan bolşalar, amal salih hem imandan eken. Ama bu sözde murcielere qaytarar. Wagtda murcieler näme bir topary yürekde Allah'ını bilibildin yeterlik diye. Dilledi diýme hükmannalli. Amallı tağada gelme hükmanı. Esası yürekde Allah'ın badığını bildin değil mi? Sen mükmin ya. Bu kafir topar. Başka bir topar näme diye? Yo dil yürekde ananmagam şert değil. Yöne dille Allah'ın yanıtına yeterlik diye. Sen näme mükmin cenneti diye. Bu toparam kafir. Yöne en näme İslam'a yakin, näme sünnete yakin, hakka yakin näme? İman hükman yürekte ananılmalı ve dille de aydılmalı yani. Amalam imandan değil diye. Amali imandan çıkarıyorlar. Şul ayet murcielere nämet ya? Redet ya, qaytar ya. Ayet näme diye? Amalam galacak. Näme üçin? Amal imandan. Ve Hasan el-Basri de selef mi seleftal? Selef 30'dan gow sahaban elinden ilmalanmal. Tayyip. Hasan el-Basri de näme? Goya şu sözü murcielere qaytar waydan yala. İman yöne beden beslenen zat değil. İman yürekte bolmalı ve imandan amel edilen böyle olmalı. Şunun ne selefin akidesi amal imandan. Amal şertem değil, amal kemalem değilmeye, amal imanın düdümü. Amal yok yerine iman yok. Şunluk değil mi? Tayyip. Fela yekfi el-i'tikad ve nutq diye. Dine dil näme anananın ve dille de anancına diline getirenin yetener. Hükmani suratta ananan zadın ve dille diyen zadın buyurayan zatlarını etmeli ve qaytarayan zatlarını qaytmalı. Tayyip. Indi näme aşaq yine şerhe dolanyaz yani ayetin tefsiri. İleyhi dedi yani ona galya dedi. Kime galya? Yani Allah galya. Allah'ın yanına galya. Bu ayette näme yine bir delil ve ehl-i sünne vel cemaatın ulanayan delili bulan. Näme eşaira, mu'tezile, maturidi näme dediler? Allahu fi kulli mekan dediler. Allah hemme yerde dediler. Şunu. Allah hemme yerde olsa yas'adu diye oturuyor Allah Teala. Näme? Yaxşı sözler Allah götürlüyor. Ve yaxşı amallar ama Allah götürlüyor diye. Ve hemmemizden dil taydan bilýär qalmaklığın götürülmekliğin manysy näme? Yani yerden yukarı qal, pesten yukarı, yerden yukarı qalsa näme diýilýär? Yani yerden götürlü, yerden qallı diýilýär. Şununmy? Şoň üçin şu ayetem näme? Yani Allah hemme yerde diýen sözler näme? Mezheplen näme? Akidesini batyla çykarýar. Şoň üçin İmam Malik rahimahullahdan bir gelip näme diýär? Keyfel istiva diye. Allah Teala näme de Tahan 5. ayetinde. Ar-Rahmanu alel arş isteva diye. Rahman arşına gal, arşın üstüne gallı diye. Olam gelip neyle gallı diye. İmam Malik näme diye? İstiva'u ma'lum diye. Näme sen qalmaklyk sözünü bilen akmy diye. Qalmaklyk neyle bolýar? Kim bilen qalmaklygyny? Qallı diýilende ne samolyot qallı diýilende näme dip düşünýär? Samolyot yerden ýokary qallı. Emma samolyot gonnu diýemede näme dip düşünýär? Beýikden aşak nemetdi. Dogry dämi? Ya lift qallı diýär. Näme dip düşünýär? Ýokary qallı dip düşünýär. Yani qallı diýemizden hemme ýerde dip düşünýärmiz aga. İmam Malik'e näme diýär? İstiva'u ma'lum diýene qalmaklygy bilen akmy, o ma'luma hemme zanda diýär. Ýöne keyfu mechul diýär. Ýöne näyle qallı, o näbelli diýär. Samolyotyň ýerden ýokary qalşyalyk qallymy? Ya garynjaň hayatdan dyrmyşyp ýokary qalşyalyk qallymy? Ya guşuň ýerden ýokary götürilşyalyk götürilmi? Ya yel näme bir yapragy näme qakyp goýberýärni gaýyp yaprağın yerden ýokary qalşalyk qallymy? Keyfi mechul. Nähili suratda qally onu bilemez diye. Şununmy? Was-sualu anhu bid'a diye. Ve nähili qally men qalşymyalyk qallymy? On qalşyalyk qallymy diýen soragy bermegem näme diye? Bid'at diye. Ve ma araka illa mubtadi'an. Ve sen öňe mubtadi' bolmaly, bid'atçy bolmaly. Fenama soňam buyurýar mescitten çykaryp gowulýar. Şununmy? Şoň üçin Allah Taalaň atlaryny sypatyna biz näme diýäs? Allah özüne näme Kur'an'da, näme we hadisde näme atlar bilen atlanır, näme sypatyny sypatlandyran bolsa, şu atlar sypatlar näme Allah'ın özüne münasip derejede atlar sypatlar diýäs. We manisinden biz bilemizak Allah ilmini ýönkeýäs diýemiz. We manisinden bilýäs.
Allah elim maditdämi, elin näme manysine düşünýär. Ýöne nähili el? Men kıyalakmy, on kıyalakmy? Ya bir jannaryň kelkmi? Ýok, keyfi mejhul. Nähilligini bilemezdik, ýöne manysini bilýär. Düşündiňmi? Ve sorag bermekligen bidgat diýär. Yani nähilekligi barada, düşündiňmi? Ene şu taýda näme? Bir mezhep bar. Ýene Allah'ın atlar sıfatlaryny. Olara näme diýerler? Mufawwiza diýerler. Düşündiňmi? Olar Eşaira Mu'tezileden hem habis olar. Olara mufawwiza diýerler. Olar näme? Bilemzak diýerler. Nähiledigini bilemzak diýerler. Ýöne köp kişi pikir etýär näme? Olaram şu meselede dogry gurlanýar öýtýärler. Ýok. Olar nähiledigini bilemzak diýenlerini ikisini hem gözüme tutdular. Yani manisinden bilemezak ve näme nähilliginden bilemezak diýip şey diýdiler. Şunuňmy? Näme nufawwizul ma'na wal kayfa ila Allah diýdiler. Manisinden Allah goýýas, biz açıklamaýas we nähilliginden näme bir Allah bilýär, biz bilemezak diýdiler. Şu kim Ýewreýden Hristiýandan hem beter şey. Şunuňmy? Şoň üçin näme oňa kim diýilýär? Şeytanın ahras diýdi ulamalar. Lal şeytan diýdiler olara. Şunuňmy? Gurlany gowuşam, düşündiňmi? Bilemezak diýip dymandan gurlany gowy, düşündiňmi? Sen gurlasa ýalňyşyny aýdyp bolýar, emma gurlamasa, özüm alim sıfat bolsa, lal şeytandan köp kişi allanýar. Takwalykdan röýtýär gurlamasylyk. Ýok, olar näme? Bilemezak diýenne we käwir selef diýen adamlar hem allanýar, düşündiňmi? Yani bular maşallah şu meselede selefe gabat geldi diýdiler. Ýok, olar bilemezak diýenne Ähli sünnem kelak diýmedi. Ähli sünnet näme diýdi? Nähilekdigini bilemezak. Öyle manysini bilýär diýdi. Düşündiňmi? Galmaklygyň manysini bilýär. Allah ýokaryk galy. Eliňe manysini bilýär. El. Düşündiňmi? Ýöne nähile gel. Şonu bilemezak diýdi. Emma bular mufawwizalar näme? Manysini biz düşünüp bilmeýäs we nähilekdigini bilip bilmeýäs. Olar näme? Şeytanyň ahras. Olar näme? Lal şeytan diýilýär olara. Şoň üçin murji'a näme? Rad edilen şey. Murji'a näme? Amal imandan nälidir. Amal näme? Doldurguş diýdi. Kimde kim la ilaha illallah diýip we şirkden hem sapdan hiç amal etmän, ölse şo cenneti diýer. Kim tagat diýilýän zatlaň hiçini etmese de, haram diýilýän zatlaň hiçinden gaýtmasa da, şo musulman, Ebu Bekir, Omar, Osman ýalak imany, şo cenneti diýse şo diýenem kafir. Düşündiňmi? Diňe amal etmän ölen näl? Şu amal etmän ölen musulman diýenem kafir. Şunukdamy? Tayyip. Heya musulman diýermi o? Şirkden gaýtmady, zinadan gaýtmady, terki namazlykdan gaýtmady, ribadan gaýtmady, tagat diýilýänden hiç birinem etmedi. Sen hem öllü. Sen şoňa musulman, şoň imanam Ebu Bekir, Ömer, Osmanyň kıyalak. Ölse de cenneti diýen musulman şey diýermi? Musulman şey diýmeýär. Şon diýen adam musulmanlar. Şoň üçin näme? Äge bolmaly. Şu zamanyda näme? Käwir ilimli sarayanlar näme? Murji'a akide bilen selef akidesini garyp näme? Şu wagtky Kur'an hadise kalbyna açan näme? Ýaşlary Allah näme? Murji'aň terbiyesini berýärler. Murji'aň näme? Öz usul akidelerini näme? Selef diýip selef oglanlara berýärler. Şey diýip näme? Köp selef oglan näme? Selef durýdyp öde sahabalar ýoluna barýanlar edip näme? Murji'aň näme? Ýoluna akidede barýanlygyny bilenemma, bilip tawba edenemma, şolaň birem ödümüz. Hiç gaçan näme? Ýalňyşan ýerimizde, ýalňyşymyza näme? Aýtmakla hiç gaçan kemlik bilmeýär, o artykmaçlyk. Ýalňyşypdyr, tawba etdik, gaýtdyk, Allah Taala näme? Inni ýalňyşlyga ertmedin. Ýöne şonu çende näme? Ýalňyşyp şonu ağlanyp etýän diýen zatlar, alyp barýan siýasatlar näme? Selefin kidir öýdüp ağlap murji'ankini alyp barýandan bilen atlar. Allah bize bildirşelik olary da näme? Bildirsin. Şoň üçin amal imandan. Kim amal meselesinde oýnap başlatdymy? Goýdy, gurlemedi. Şunuňmy? Amal etmese de ya kemal ya amal şertmi, şertdämi? Ya amal imandan şu meselede oýnap başladymy? Gurlemedi. Gitti alimden öňüne oturdu akidally. Şunuňmy? Başga iş adam diýme? Oň bilen jedelem etjek bolma, etjek näme düşündirjek bolma illa. Bir ýagdaýda hakykatdan haky biljek bolýandan %100 bildiň. O alan aydan soň aýtjagyn bilen aýt düşündir. Emma näme şübhe üçin jedelleşmek üçin aýtýan bolsa, bir agaz nämedi? Allahdan gorkdy. Gitti alimden öňüne oturdu, akide öwrenli. Gurlemedi. Düşünipdämi? Enne ýanky aýatyň tefsirine aýtýar. Ve kavluhu ileyhi ey ilallahi subhana yes'adul kelimut tayyib. Yani näme? Tayyib sözler, sowaply sözler, gowy sözler kime galjaken? Allah'ın ýanyna galjaken.
min az-zikri, yani tayyib söz etmeme diyle, gow söz etmeme diyle zikr, yani subhanallah, alhamdulillah, la ilahe illallah ve kıraatul Kur'an, Kur'an okumak, tesbih etmek, subhanallah salamak, tehlil salamak, ha? Ve kullu kelam tayyib, istenlik bir gow söz mi? فإنه يصعد إلى الله جل وعلا الله نعم الله يعني نغل زكان والأمر بالمعروف برادم نرى قول غورثم والنهي عن المنكر منكر işlerden beti işlerden qaytarsan bu da atlamam Allah'ın yani nağal zaken وتعليم العلم النافع نعم peydalı ilim öğretmeklik نعم Allah'ın yani nağal zaken كل هذا من الكلمة الطيب يعني قالوا atlan hemme qowsudun hatarına yer والكلام الطيب مع الناس ومع الأقارب وحتى dogon qardaşlar bilen adamlar bilen gow süýji gurlaşyp başarmaklyk näme mulaqatly bolmaklyk bularym näme gow sözden hatapdan Allah Bakara Allah Taala Bakara surasının 83-nji ayetinde näme diye ve qulu lin-nasi husna adamlara näme gödel gurlaşyň diye gödel sözleşiň diye ve yana İsra 23-nji ayetinde de Allah Taala näme ve qul lahumā qawlan kerima hatta ena taňa da näme gow sözler aýt diye paýs sözler aýtma diye كل هذا من الكلم الطيب شو ذا هم في قوس نعم خطر نير يسعد إلى الله نعم الله قتل كان لكن لا يسعد بنفسه يونا نعم قوس ذلهم يكجد غالزك كان بل لا بد من العمل حسنا نعم شو قوس ذل رأيدين آدم صالح عملا عمل بلن بلا غالزك كان نعم دليل أولم amal bolmasa beýleki tagatlaň tagat hasaplanana. Şunuňmy? Dille la ilahe illallah diýenen Kur'an okanyň, ha? Tesbihu zikr edenin näme? Beden amallaryny etmeseň, beden bilen gaýtmal zatan gaýtmasaň götürüljek gäleken. Şunuňmy? Şoň üçin hem izinden näme diýär Allah Taala? Wal amalus salihu yerfa'uhu. Ve näme amal salihdir onu galdyrjak adam diýdi. Yani kelle näme el kelimut tayyibu näme yes'adu ileyhi näme diýdi? İleyhi yas'adul kelimut tayyib. Yani tayyib sözler, gow sözlerim Allah galdyrjak diýip, dogry dämi? Yani onu galdyrjak zat näme eken? Wal amalus salihu yerfa'uhu. Onu näme galdyrjagym salih amal eken, düşündiňmi? Yani netijede gow gurrun edenmol, gow amal edenmol, nirde bolmaly? Allah'ın ýanynda bolmaly. Yani gow amal edilmese, diňe gow söz aýdanyň galjak eken mi ýokdy? Ýok. Onu galdyrjak näme eken? Wal amalus salihu yerfa'uhu. Hu zamir näme gaýtdy? Kelimut tayyiba gaýtdy. وفي هذا رد على المرجئة أيضا ينا نام مرجئة لرطبا أمالا كان غالر زق نام صالح سözlüğüm قوة سözlüğüm طيب باش نزم مقتورdu değil mi ve inneki alzamudam inşaallah Teala 6. numrası deyince la yani Allah Teala a'la